Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Baba Sapar ağa, hoş geldiniz. Kameranız düzeldiýäňiz ýaly. Hoş bulduk Kemine var. Aa, Kovma gowy Moğollu Moğollu Kemine deyin. Sapar ağa mollo diýäňiz. Molloçulukdan sonra olur gep başlaýarsyň. Bugün Yetim geliyor mi? Ben gelýär. Sorawlara jogap diýilleşler. Sorawlara jogaplara başlamazdan öň bir yarım saat kiçiräk bir ýanky tema barada gurrun edýäs. Hem ildeşlerimiz üşüşýänçä hem boldugyça köpräk zat öwrenmeli. Biz hem size köpräk zat nemetmek üçin bizem öwrenýäs. Soň düşünýäs. Bara. Sizin kameraňyz meniňem oturujum. Demerek. kıyıcık mı? Bolyan mı? Yok, o meninki de problem var. Ha, doğru. Kemine bu Ýetjek da bolýar. delili yok. Şeýlerek bugün illeşler razrak tarih barada gurrun ederiz. Bilýäňiz, tarihden gurrun etmek gyzykly bir zatdyr. Esasanem bizim için hem gereklidir. Oğuzlar barada gurrun ederiz. Oğuzlar näme zat, kim bular, näme iş edipdirler, nirelerde ýaşapdyrlar diýilen bularyň däp desturlary nämeler bolupdyr diýen ýaly. Sorawlara ýüzle bir jogap berer. Soň esasan bu taýda ine Oğuz söze baty bir möhüm bir sözdür. Bara Yok. Biz o öğrende Oğuz'u yiyetten o Türkmen demesin yerden çıktı. Değilen doğru. Demet ya. hem Oğuz hem Türkmen hem näme ýa-ni bu manysy näme bularyň ýa-ni her türlü. Türk var, Türkmen var, Oğuz var, Kıpçak var, Uygur var, Özbek var, Tatar var. Bular nämäniň manysy? Diýilen sorawlar bilmedim. Soralýandyr. Nemäni? Sapara açmandyrs. Gönefirdiğini bildirýän. Olar açaly. Geldeşlerimiz gönefir mi dälmi? Bilmän galmasynlar. Möhüm bu zatlar. Şo arada gurrun edersin. Indi bir soraw var. Ine iň soňky sapara ona gürleşdik öz aramızda da. Yani bilmeýärler şu wagta çelli kime soran bolsam bilen okdy. Iň soňky Oğuz adyny göterýän döwlet haçan gurulupdyr, haçan dargapdyr, nerede gurulupdyr, kimler gurupdyr diýilen sorawlara sorap görýände bilen ok. Onu öň menen bilen okdum. O bilmezlik, o dogry bir zat, ýöne gyzyklanmazlyk ýalňyş bir zat. Ine häzirki Gazagystan we Özbegistan ýarym ýalyk territoriýany içine alın Könürgenç den Çerjiwe ýakynrak ýeri, soň Balkan welaýaty we Ahala ýakynrak edip Hazaryň ýakasyna çyzym. Ine şol Mangışlak. Mangışlak bolýardy. O meşhur Mangışlak hemmäniň birinji gelýän ýeri mehman kabulhanasy bolýardy. Orta Aziýanyň. Soň şo taýdan dargaýarlar. Kim nirä gitjek bolsa, deňiziň aňyrsyna mı gitjek, ýyzyna gaýtjakmy, Demirgazaga gitjekmi ýa-da Eýran tarapyna geçjekmi, Hindistana mı gitjek, o şeýlerek bir nemede. Indi şo taýda bir gurulan Oğuz ýyly diýip bir döwlet bar. Oğuz ýyly. Döwletiň ady, ýani dolay aýtsak Oğuz Ýabugu ýyly diýär. Indi onuň paýtagty Ýenikent. Indi me Sapara ine Ýeni diýip aýtsam türkçe diýip aýdarlar. Bolýa Ýeni sözü türkçe de o türkmençe näme bolýar diýip sorasam täze diýjeklerdi. Täze söz hem serediýän farsça bolup çykýar. Ýöne bu gurulan döwlet 766-njy ýylda gurulýar. Birleşler 766 ýa-da 76. Ýani
Mundan 10 näçe asır bolýar sapara? 13-14 asır 13, töwerekleri 14 o. asırda o civarında. 13-14 asır mundan öň gurulan we ýykylşan 1055-nji ýyl dargaýşýada. Köplenç ýykylmaýan eken Oğuzlaryň guran döwleti dargaýan ekeni. Dargamak bilen ýykylmak. Neme? Başka bir şahaty dowam edip gidýär-de. Ha o neme de birden göç edip gelýärler, soň göç edip giden wagtlary döwlet dargaýan eken sapara. Soň sonra sorapdyrlar. Bular näme üçin birden göç edip gelip bir ýylyň içinde döwlet kurýarlar. Soňam o bir näçe ýyldan soň göç edip o gidip o döwlet dargap ýene başga bir ýerde üýşýär, ýene şo taýda döwlet bolýar diýär-de. Ya buňa da bir Oğuz häsiýeti diýilýär bu zada. Ýöne 300 ýyl töweregi ýören iň soňky Oğuz döwleti. Ve ondan soňkylar üýtgäp gidýär. Birentek başga araplaşýar, farslaşýar, ýene näme bolýar, ýene Türkiýe Rumlaşan görnüşi. Ýöne ine şo iň soňky Oğuz ýa bu ýyly döwletinde. Ýa ýyl diýmek döwlet diýmek. Barýar men döwlet diýip gaýtalap durmaýyn sapara. Ýa-ni ýyl sözü döwlet sözüdür bizde. Näme? Ine şol Oğuz ýylyny gurulan wagtynda şo taýdaky dil hemme zadam ýa dolu türkçe diýip aýdalar ýa-da dolu bizim ata-babalarymyzyň dilinde. Ondan soňkular o bir Eýran nemesi bilen garşyp gidýär, mysal üçin Gajarlar ýalak milletler. Olara mysal üçin o türki milletdir. Ýöne Eýran nemesine köp gidýär. O Seljuklular Eýran bilen Arap, Osmanlılar Arap bilen Rum nemesinde gidýär-de. Partam var Osmanlyň dilinde. Hawa parsan bar, ýöne esasy nemede? Şol nemede gidýär? Döwlet dili Pars nemesinde gidýär Osmanlynyň köprä. Guramaçylyk nemesine gowalyp barýar dil. Ne şeýlerek bir tarih bar ine. Paýtagtyň ady, özem paýtagt diýilim ýa başkent diýilýär. Paýtagt sözem bir farsça bir sözdür. Paýtagt ýa-ni padşanyň taktyň bolan ýer diýen ýalak bir many berýär-de. O başkent. Bizdäki sapara ine Türkiýe milletleriň bir häsiýeti bar. Birinji bir merkezi bir şäher urýarlar. O başkent bolýar. Ona da ad berýärler, her türlü ady bolup bilýär. Mysal üçin Ötügen diýip bilinýändir. Iň könelerden biri. Ýa-da nemelerem Altyn depe, ýene bir zat depe, şeýle bir depeli adlar gelýär köplenç. Ýöne iň soňky Oğuz ýylynyň başkenti Yenikent eken. Yenikent. Yenikent bolany şu wagtky könürüňjüm töwerekleri mükemmel neme diýende men dolu bilgim ýok. Anyk bolýan ýöne ýa-ni geografiýasyny suratlandyrylanlar şu töwerekler neme diýdi? Hawa. Was könürüňç, ürüňç, şu töwereklerin nemeleri aral bilen Kaspiyň aralygynda. Onu garın neme manyşlak nemesiniň töwerekleri. Hawa. Soň ine sapara ine şu Oğuzlar birinji şäher urýarlar. Soň şu şäher merkezi neme bolýar? Bularyň neme diýenliginiň sebäbi howpsuzlyk meselesi. Ýa-ni agzybirlik däldir. Indi şoňa geleli sapara. Ine Oğuz sözüniň manysy üýşüşmek diýmek. Üýşüşmek, bir ýere ýogynlaşmak ýalak bir manysy bar-da. Näme üçin üýşüşmek diýerler? Ine bizde ok diýmek her bir boýu ýa-da bir tirany. Ya bir san tiranyň bardygyny aňlady ýa. Mysal üçin Oğuz hanyň oğullaryna ok demesi var ya, bir oku döwýär, 2-ni, 3-ü döwýär, 4-ü döwüp bilen ok, soň 6 bolsa hasam gidýär ok. Şu her haýsy bir boy tiranyň demesidir. Ine Oğuz diýmek, okuz diýmek sözden gelýär, ok. Oklar diýilýär. Köne nemede mysal üçin sapara göz, dyz, köplük manysyny berýän nemelerden de sözlerden. Oğuzam ok uz
oklar diýmek. Pikredin bir oklaryň ýa-da tireleriň bir araya gelip gurýan şäheri ýa-da bir sistemasy diýerler. İl sistemasy. Hopsuzlyk üçin edýärler. Söwda bilen meşgullanýanlar goraýarlar, maldarçylygy östürýärler. Bularyň esasy näme el alýan temalary, ýa-ni döwlet guran wagtlary, owuzlar. Soňra bular her türlü nemeden bolýar. O biri Uyguran bolup bilýär, indi özbek diýip aýtmaýsa o wagtlar özbek ýok eýýär. Özbekler 17-nji asyrda ýa özbek diýip bir syýasy bir zatdyr, ýa orta çykýar. Ýöne ondan özbekler näme diýip sorasaňyz Uygur, Gypçak, ýene näme ýa-da şol ýerdeler. Geçýän. O tatarlar şolaram bolmaly. Umuman bir nemesi ýok, bir türki milletleriň bir häsiýetinde ýa-ni göçüp ýaşamak, soň bir hop awananna ansalar. Üç ýerler bir şäher gurýarlar. Şäherem wagtlançadyr. Misal üçin Sapara, Seljuklarda da şu häsiýet bardyr. 3-4 san paýtagty bolýar. Özem bir asra ýetmedik bir döwletiň 3-4 san paýtagty bolýar. Ýa-ni çalt göçýärler, çalt üýtgedip bilýärler ýerlerine. Ne şeýlerek bir ýagdaý. Soň ine Seljuk bey aslında şu Oğuz yapığı ilinin içinden çıkıyor. Özden bir komandir. Bu ayratayım bir koşun var özüne tabi olan. Son şol nemeden o uzaklaştırılıyor. Şeylere bir Hazaralara karşı görüşüp bir neme bolýar bir karşı bir siyasi bir nemeden sebäple çıkýar. Son watansız gezýärler gatykän bir ýyllar. Seljuk beýiň asıl dini ýa-ni Musevilik dini Sapara. Musevilik bolanda Jöhit bolýar. Jöhit diýmek bir dindir, ýa-ni millet däldir. Ýa-ni İsraillerin dini. O wagtlar entek otaýlary İslamiýet gelmedik, häkim bolmadyk. Edýän gurrugum eýýam 10-njy asyr. 10-njy asyryň ortalary. Soň eýýam 11-nji asyrda Seljuklu gurulýar. Ya hatta 10-njy asyryň iň soňky nemelerinde gurulýar ýyllarynda. Şey dip neme diýär, hatta ine Sapara Seljuk beýiň ogullarynyň atlary bar da. Atlaryny aýdan adyma ine Yahudi dini ýa-da Jöhit dini düşünip bolýar. Ýa-ni dininiň Jöhitlikdigini ýalňyş bolmasyn ýa-ni bizim illeşlerimiz saatlaryň köpüsine o bilýänem däldir häzirlikçe. Umuman o Mikail, İsrail, Arslan diýip geçýär. İsrail oğlunyň adyna käwr nemelerde. Ýöne asl nemesi İsrail. O Yunus, Yusuf. Soň ýeneden biri bolmaly. Soň bir gyzy bar ekeni. Diňe gyzynyň ady Türki ad. Oğullarynyň hemmesiniň ady ýa-ni İsrail oğullarynyň adlary. Ýa-ni Jöhitlik dini bilen gelen adlar. Soň ine şo Mikail oğlunyň nemelerde Çağrı bey bilen Toğrul bey Sapara. Tamam. Şo taýda. Şo ogullary umuman bilemek ýa-ni ogullary İslamiýete geçýär ýöne neme öz geçipdirmi, näçe wagt ýaşapdyr onu bilemek dogry emasam. Kan çuňurak bir tarih nemeni okamasaň gawat geläýmese ýörüýte ýazyp gözleseňiz onuň ýazygy çykmaýar. Ýöne Seljuk bey doglan wagtdan bir Jöhit maşgalasyna dogulýar. Indi sorarsyňyz o Jöhitlik nähil bir kabul edilýän diýip nemeseňiz indi Oğuzlar diýmek ýa-ni aýtda bir üç ýerler, her türlü tireler, taýpalar, üýüşýän wagtda her tiräniň üýtgeşik inançlary, ýene nämeler bolup bilýär. Ýa-ni kosmopolitan. Oğuzlaryň guran ýurdy ýa-ni ýyly kosmopolitan bolýar. Hiç kim dinine garşymaýar, bir hil din demesi ýokdur. Soň din aýrymçylygy İslamiýet bilen bile gelýär. Soň sen bizim dinden däl, ýene näme diýilen dawa, İslamiýetiň syýasat şeýlerek.
Yani Oğuzlar dövründe hiç kimin demesinde yok. Hatta Cengiz Han'a da seyretseniz Cengiz Han hiçbir neme bilen dahil yok. Ee, Hiçbir yani barıp öldürüyor, kırıyor, neme diye yani dinde hiç saat etmiyor da. Şeyle bir hasiyet var. Sebep bizim nememizde, hasiyetimizde indi Mongollara da bizim hasiyetimiz katı ulu sinendir. Köp yıl bäri goňşy bolup ýaşaýarlar. Kiçi topar ýöne şonda da goňşy. Bizden katı köp saatler olara geçendir. Soň olardan bize geçýär. Aýlanyp sapara mysal üçin ulus. Ulus diýip bir söz bar da. Hmm. Aslı ülüş. Owa bölüşmek yok mu? Bölüşmek. Üleşmek diýär. Owa üleşmek owa ine şol asıl birinci çıkan wagty üleş. Demäne teritoriýalary bar da, teritoriýalary bölüşipdirler ýöne birlikde bir syýasy birlik töredipdirler. Her haýsyna düşýän deme. Soň bu owa Mongollara geçen wagty ulus diýip geçýär. Soň ýene İslamiyet bilen köp zatlar gidýär. Ýa-ni türkiliğe değişli. Köp häsiýetler gidýär. Soň Mongollar ýene täzeden neme diýär? Basyp alandan soň ýani köp sözler gaýtadan gelýär. Mysal üçin ulug sözü. Ulug. Owa ulus. Soň ine demir sözü. Demir sözü hatta yasa sözü. Yasamaktan gelýär aslında. Ýani kanun diýmek bizim dilimizde. Türkler ulan ýandır sapara yasa diýip. Yasamaktan gelýär ýöne. Emine çöýdüň adyňda men şu nemede bir neme gawat geldim. Ne yani Fransuz bir filosof var. Montesquieu diýip bilýänsiňiz. Louis Montesquieu diye. Немetinden цитатасы var da. Ни один народ в мире не превзошел тюрков своей славой и величием своих завоеваний. Этот народ поистине владыка вселенной. Этому победоносному народу не хватает только историков для прославления его величия, великих деяний и великой величия, да? Montesquieu. Kadim demede, yazılan demede. Yani bizim tarihçilerimiz hakikaten tarih demet bilen ne bir Türkmen demet nalyatda tarihimizden doğulu yani tarihin tersine yazılan da ters yazılan tarihin pidaları yite molya tavet demetinden çıkan nemelen Türk'ün milletlen demedem meňdeşirek paylaşýarlar da. Darşyla men çözdüm görülüm bolýar şunu demekde inip ýadyndan çykmagan aýdaýyn. O sapara ine şol neme bilinen okda. Ne iň soňky gurulan bir Oğuz ady bilen gurulan döwletin nerede diýini, haçan gurulupdyr, owa näde gurulupdyr hiçbir maglumat ýok, bilinen ok. Soň bu ýanky bir millet tarihi bar bolsa bir millet bolýar diýär. Umuman bir tarih ýasasaňam ýok ýerden millet ýasap bolýar. Tarihiň bar tarihiňam ýadyndan çykarsaň bolanok ine Seljuklu döwleti bar wagtda Oğuz döwleti edil gapdalda goňşusy özem düşman ikisi bir-birine Seljuklu bilen. Hatta Seljukluýyň soň ýykylmagynda da Oğuzlar gaty uly rol oýnaýandyr. Seljukluýyň ýykylmagynda. Sultan Sanjary näçe wagt, bir epesli wagt ýesirem tutýarlar. İkisinin arasında tapat Oğuzlar dini kabul etmedik. Türkmenem dini kabul eden bolýardy ýa-ni Araplar bilen täsirleşmäne geçenden soň gatnaşyra geçenden soň çykýar 11-nji asyrda bir syýasy neme bolup çykýar 13-nji asyrda ýam gaty uly giňiş neme ýaýraýar. Türkmen sözü. Ýöne ondan öň elmydamy Oğuz diýip tanalýar. Soňam Türk diýip tanalýar. Indi sapara Türk bilen Oğuz'un arasında tapawut düşündüreli. Türk hemmesine Türk diýilýär. Uýgura da. Ondan soň neme Gıpçaklara da Gıpçaklar bilýäňiz Kazaklardyr. Kazak, Kırgız, Kırgızlar. Ondan soň häzir ine Özbekler.
O Türkmenler, Azerbaycan, Gagavuz, Tatarım Tatar, Kırgız olmam, Kıpçak olmam mümkün. o Tatar Kıpçak. Tatar Hı. Kıpçak, o son Tatar, Başkurtlar, o yankı sağanasan sağana vermeli. Ondan sonra e, yine buların hemmesi Oğuz. Türk bolýa, ýöne buların nemesini aýyran yine Oğuzlar her haýsy öz häsiýeti boýunça aýrylypdyr. Hemmesi hem türki millet, ýöne häsiýeti mysal üçin Oğuzlar üşüşip birden bir döwlet gurup bir siyasi birlik töredip goşun Soğum ýene yıkıp näme yıkmanı döktü, gurmanı döktü diyen o soğum. näme da göç ýerlerde taşlap göç ha şeýle bolýar ýanky. Görýärler ay bu taýyň siyasat taýyň diýer ýani okdyp soň ýuwaş-ýuwaş göçüp başlaýarlar. Soň kiçeldikçe kiçelýär şeýle bir ýagdaý bar. Ine mysal üçin Uýgurlar köplenç ýerleşik demede ýaşaýar. Kän bir göçenek Uýgurlar. Iň köp göçegeni Oğuzlar. Şol ýanky Oğuzlar diýip adalýar. Kimden ýerýändim aýtsan kemine oğullan nemesine. Oğuzlara o Türkler giriyor, Gagavuzlar giriyor, Azerbaycan giriyor, Türkmenler giriyor. Yine şoların hemmesi hem Oğuz. Son ama indi Türkmen bilen nämäni tapagyny aýtdyk Oğuzun. Umuman hemmesini alanda o Türk bolýar, ýöne türkleri näme bölemekdi. Oğuzlar, Kıpçaklar, Uýgurlar ýene näme diýip gidýär. Son Oğuzlar hem o bölenmekdi. Türkmen, Azerbaycan, Türk, ondan sonra Gagavuz. Yeniden bir kısana ownuk bolmaly şu Kavkaz taraplarında. Edip aýrylýar. Ýöne bizim Sapara nämämizin birgen ýeri Oğuzlaryň medeniýetinde ýatýar. Yani bizim kimdigimiz Oğuzlaryň medeniýetinde ýatýar. Yani Türkmen diýip alsan ýa-ni näçe ýyl bolýar? 11 asır. 11 asırlık bir tarih almalı bolýan. Ondan öňü ýok galyp gidýär. Oğuz diýip alsan 4000 ýyla çelli gidip bolýar da Oğuzlara. Yani şonda dogry nämäni ortaga goýup bolýar. Şonuň üçindir bizim ýa-ni dilimiz ýine türkler hem Oğuz, biz hem Oğuz. Ýöne biz türkleriň aýdýan sözlerini ýok diýär, bu türkçe diýär-de. Ýine yeni diye, yeni yıl diye de Sapara. Ne bizde yene diip bir söz vardır, yene. Yene o. Täzeden yene de. Yene de. Yine şu bir azrak näme üýtgän halaty ýöne asly yeni. Owa. Şu şey dip näme dip gidiyor ya, soň başga bir milletleriň sözlerini alyp türkmençe diýip ýörler. Kynansak da bir üýtgeşik bir ýagdaý. Sapara. Buna yine bilmemiz gerekli. Näme üçin? Oğuzlar arada gata zat bilýäs. Diňe Oğuz hanyň bardygyny bilýäs. Indi Oğuz han bilen Oğuzlaryňa baglanşyk gata azdyr Sapara. Indi Oğuz han diýip umuman Oğuz döwletleriniň başyndaky hemme hany Oğuz han diýip aýdyp bolýar. Aýdylmaly bolsa, ýöne ol Oğuz han diýilýän hanyň ady aslında Meta han bolmaly. Bawa. Yani bizim bilýän Oğuz han diýilýän şahsiýetiň ady aslında Meta han. Ýöne näme üçin Oğuz han diýipdir? Şol birleşen tireleriň başynda oturan üçin şol bir sanda. 9 Oğuzlar diýip geçen ýerim bar. 3 Oğuz, 9 Oğuz, 7 Oğuz, 6 Oğuz diýip geçýär. Şol näçe sany tiranyň birleşendigini aňladýar her döwürde, her türlü. 3 sany tire birleşip bir döwlet gurýan halatlar bolupdyr. 9 birleşip soň nämeler bar? Gatken Oğuz diýip näme bar? Mysal üçin Gagavuz, Gök Oğuz. Gök Oğuz. O Gök türkler bilen bir baglanşykly her bolmaly. O Gagavuz şu wagt Moldawiýadaky nemeler Gagavuzlar Gök Oğuzlar şolar. Bawa Gök Oğuz. Bilen meňdeşdir. Gaty meňzeş düşünüp bilýär. Soň Sapara ine Oğuzlaryň içinde Azerbaycan bilen Türkmenistanyň dili Kıpçaklaryň we Tatarlaryň diliniň täsirine galypdyr. Mysal üçin aslında men
Däl Oğuzlaryň hemmesi hem ben diýär. Ina Gagawuz'a gitseňiz hem ben diýerler. Türkiýe barsaňyz hem ben diýerler. Ýa-da mysal üçin munuň däl bunuň bolmaly. Bunuň. Neme geçýär, iç içe galypdyr da. Ine türkler İr asırlarda göçüp giden Oğuzlar da Orta Asya'dan. Biz hep İr asırlardan her Orta Asya'da kalanlar bolup şeyle neme diye. Men nemesem şu Mongollaryň hüjümlerinden soň neme diýse, Mongollaryň basyp alşykly hereketinde hemme zat bir ýerine garşyp gidýär sapara. Ýani bir bütewilik halyn alýar. Mongollaryň täsiri bir tarapdan gaty gowy. Bir tarapdan hem kırgınçılık olan elbette. Kemine ne şu Türkmeniň yani Türkiye ya şu civarlardaki Anadolu'daki nemelerden gopmasynyň düýp sebäbi ne Ors basvalyara Türkmenistany. Ana şonu ýol ketilýär. Bolmasa öň ne Kaspiň nemesi bilen Töwre bilen yani Türkiye nemedik diýär. Bagdada rahat gatnaşyp nemedik görülen neme kende. Döwür şondalak. Onuň bölünýär, İran öz ýerini alýar, onuň ara neme düşýär. Onuň bag ketilýär. Bolmasa Irakdaky türkmenleriň Siriýadaky türkmenleriň tarihi şol 11-nji 12-nji asyrlara birýändir. Şonuň şu taýyp barmalary, şoňa çenli gidip gelip görülen neme bolmaly. Bu göçebe sapara nire gowy görse. Yo uruşlar bilen hem uruşlaryň täsiri bar. O uruşlar hem güýçlürek bolsa göçmäne mejbur bolýar, güýçlürek bolsa o basyp almanyda itip bilýär. Yani tanrılar, igdirler neme yani Türkiýanyň içinde de vardır igdir nemeleri. Kan. Sapara ikimiz yine sapara siz öz nemäňizi gurulmadyň. Benim özümkini gurulmadym bugün däl de bugün ay wagtymyz ýetmeýär. Yani bolberdi ýarym saat. Yine gurulum bereli gaty üýtgeçik zatlar çykar. Özem Türkmenistanyň içinde nemeden adam bar da Soltan Şah. Geçen bir ildeşimiz uğratdı. Şeyle bir neme var diýip. Sonra o içine seyretdim. O Soltan Şah'ny gowutan ýan çağlymyzda da kän gelip gidýän nemedir ýaşyl bedi üçin. Ýawancı adam däl, şu zatlar bilen meşgul bolýanyny bilýärdik, onu kitap zat bolup çykardan. Ya iyiydi ýa da mümkinçilik berilen okdy, onçasyny bilemdik. 90-näsinji 94-95'lerde çykandyr kitap. 94-nji ýylda. Onçor yani garrylar oturýarlar biziň nemämizde gapymyzda bir 150-180 ýyllyk bir tuğda agacı bar. Gatyly. Şo taýda aşağında tapçan var, lokan. Şo taýda garry gurtular ne şular ýalak. Yani gurrun edýän adamlar ýygynýatda. Giýje unnit bir giýje unnit oturýan wagtlaram bolýar. Dünýäň gurrun edýär. Başka da var mı? Köpüsün adını hep doğru yadıma düştü neme diyen o yatlat yorumak olun. Bizden olur Irak'ta biz Sovet nemeleri yönü gıdıklı olan son oturttun diyen de o da yine menden aşağı akılan hep becesi orsuş kollu kotta. Bir maşkalada da katı ütköçük neme olayandır. Şu adamlar tine diyenlerdir. O ne bir maskalada 8 adam da 8 oğun 3 gayr ne maňa çendi hem beje Türkmen mektepde okutda biz Türkmen Orsanyň bilýäs bolýan ýöne ýetaty nemämiz Türkmen nemämiz bar da ýani şoňa ýakynlygymyz bar pikir edemizde Türkmençe diýen bolmaly şeýler neme diýen men iki neme yani iki dilli hem Orslan arasında mekteplemem şonalak boldy da okulat Ors buklat Türkmen daşak çyklan ýa iki garşykda menden kiçisi var 55-nji ýylda bolan iklim diýär o da iki dilli ýöne ol Orsuş şkoluny okudy yani Türkmeni neme o iki dilem den götürüp bilýär da. Onun aşakylar bar, paragatda
ağırlıklı orstur, ecemiz keçkiral, böyle dilinizde kurulandı, koğulat görün nemeler oklu. Ne olur ors olup geçiyor. Ne fikir etişlemelerim sonralak bolýar. Bir maşgalan içinde bolmasa ýene tatady şowur türkmen we onu ütgüşü adamlar çykýar. Siz o tireler nähile ütgüye dat diýip ýörsiňiz. Olaň ütgemesi üçin ütgüşük bir neme gerek geldir ýani daş da ýani seni gurşap alýan neme. O Hem ütgü tebigat we geldir. daşky o nemeler Sen milletler. özüň duýýanam dälsin, görýänem dälsin. Biz bir maşgalaň içinde enesi bir, atasy bir, bular nähile ütgüşük diýip bolýar da. Ya hakykatdan pikir edişimde bütgüşük. Bu bolýan tatdyr. Sapara. Soraglar bolsa soraglara geçelim mine. Soralara geçiverersin ýuwaş ýuwaşdan. Gurrugumuz oturmaz, gurrug ändir. Bir illeşimiz biz Oğuzlardan gelip çıkanmı diye Oğuzlardan gelip çıkan hal Oğuzların özü. Biz Ya, son gelip telefon Oğuzların özü. ödü hamir mayeti çok. Yani Ýöne ödünü ýöne ine her türlü siyasatlar ýöretilipdir de asırlar boýunça adam Orsun nemesi bilen däl illeşler. Orsunun täsiri bar ýöne Orsunky entek dolsyňdyk bilmedik ine şu wagt seheljek bir meseleni gozlasaň Orsun hemme zat orta çykyp durda. Ýöne biz ine 1000 ýyl mundan öňkü Oğuzlary näçin bilemzok. O tanalan ok. Ine Türkiýedäkiler gaty gowy bilýär. O ýöne biz bilemzok. Ine mesele şo taýda. Türkiýedäkiler sapara ýanky Doğulu Orta Aziýadaky ýanky islami düşünje oturmaka göçüp gaýdanlar. Olar soň aýraty öz düşünjeleri boýunça oturdylar. o da şu bolun kemine ben de Türkiýany biraz öwrenýän. Türkiýede tarih bilen soňky 15 ýylyň içinde hat nemet gydyklanıp başladylar da. Ondan öň nämen 92-nji ýyldan bäri türkler bilen hasyr huşur diýen için iç-içe gürleşip, dostlaşıp, demedip, gatnaşyp, demedip görse. Şondan öň, onun ýyldan öň, ýani Türk'ün tarihi nemeleri gaty zaýyf, gowşokdy. Ýani Orta Aziýadan gelenlerini bilýärler, o möjük getiripdir, näme edipdir diýip bir topar neme efsanalaryň bar. Ol ýöne real tarih nemeti ýokdy. Şu Osmanlı tarihinem şoň 5 on pratedini şu wagt öwrenendirler, ýa tapanalarda ýatyr diýerler. Bunu çoğun öğrenip başladılar. Ödem ulu temp bilen şu koşan büyük nemeler vardır, tarihçiler. Ortoylu diye onun bir yaşlı ölü ola bu demelen Atawawaty Fuat Köprülü diye şolong eserlerini nemedin kän goşandyrlar türkü nemen tarihinin demetine. Onun ortalarda da neme vardır. Lev Gumilyov diye. O uruluyla tarihçi olandandır da. Ömrünü Orsun lagerlerine geçirdi de. O sonku ölbenin sonku 10. ýylny biz perestroýkaga wagt geldi de bir bölegi. Şol türkologiýaň nemetine gaty uly goşan adamlar da şolong eserlerini okan. Ondan öň bu zatlar hemme jeti gadagandy sizin tarihiňizi ortalar tertine ýazylan. Dik başak ýazylandyr. Näme diýen bolsa şoň tertidir ýa-da başga nemedir. Siz millet däldiňiz diýip aýdyşlar ýöne. Tarihe sereseniz gaty kän nemeler orta çykýar da. Ine aýdy oturýar mantyske bu Hasan
doğup basan ölen adam. Bu filosof. Montesquieu Gadi hava. neme adam Hava ta. 19. asırın deyip hasap eder sapara. O. Ine şo diye yani Hmm. yani onun yani Gumilyov'un nemesi vardır. Şu türkü nemeler sivilizasyon rezervidir diyen. Şular baran yerine medeniyet getiriyendir diyenler. Yo Selçuklu sapara İslamiyet'in nemesini almadık olsa şu vaat İslamiyet dargap gitmeli. Yani İslendik tarih neme seyredip görün. Şeyler bu. O şoň takçysy. Şeýle bolýar. Neme soralara geçelim. Son Mhm. bizim erekliğimiz haysı deyip soraptır iyilleşimiz de yani düşünmedim yani öňü barmydy bunu. Edil temanı bilýän ýalaydy. Temanın içinde ýalaydy soraptır iyilleşimiz. Yok yazmandır bilmedim yani eleppi diýende haysı eleppi bundan şu Oğuzların dövründäki eleppi mi? Sonra ya. Iyilleşimiz onu bir Şol soraptır näme bolsa. näme o daşda ýazylan nemeler var. O elip bolup o döwürlerde bir ýanky Oxford ýok, Harvard'am ýok bolmaly. O ýöne Şol ýazışan döwürlerde ekendir onda da daşda datda ýazylýan nemeler var. hava bar yörüte neme var. O Orhun alfabeti var. O Orhun. ýazgylary diýip. Orhun yazılısı da. Ruin ýanky neme Ruinitski diýerler-de. Yani. Hava. Yo başta neme mükän diýip Hytaýlaryň bir nemesi mükän diýip görýärler. Soň okap görseler türk nemesi bolup çykýar içinde. O yani Türk diýip geçýärdi Türk sözüne. Ulan ýalar soň düşündirýär döwletiň nähili işleýänini düşündirýärler. Veziri yazıpdyr nemelerini. O Gültekin ýazýar. Şonuň ýalyqrak nemedir biz nemäni ýatdan çykarypdyr düýüplü geçmişi. Mireden gelýär, näme diýäs bilemzok. O ýol nitripdir sapara. Ne o köktüz ağaç ýalak, Ha. o yaprak nirek Ýöne demekde şu aýyk gibi. Türki milletlerinin içinde de iň ýol nitren biz bolup durusda. O Seredýän. Gaty ağız zat var yani öňkü nemeden. Hem dil tarapyndan seretsen hem gaty ağız. Başka nemelerden hem. Öden bunam hatam soňky 30 ýylda daýar ediler ýa-da köreltdiler diýin. Bunu ýanky köp hüjreli beýinden tek hüjreli beýine golaýladypdyrlar da. Ýanky pikir etme nemesinem gepleme nemesinem 30 ýyllap 60-70 sözlü ýanky watan ýa-da resmi telewizoryň nemesi bilen siz edare edildiňiz. 30 ýylla ýanky türkmen telewizionynyň nemesini sözlüğünü alanda 60 söze yetip bilmedim. 49'da durdum da. Men ýalňyş ýandyny typdyrandyň soňçynyň üstüne ýene bir ony goşaýyn 50-60 etdim de. Ine şu 50-60 söz bilen ýani pikir beýan etjek bolup görüň. Mümkün näler. Pikir beýan etmek üçin iň azyndan bir 2000, 3000, 5000 söz gerek. Ya bir zady düşündirmek üçin hemem özüň pikir etmäň üçin gerek de. Sen iň soň bir dille pikir edýän. O diliň ýok bolsa pikir edişiň hem şoňa indeksli bolýar da. Bir zatlar içinde ırgylap aýlanyp emedip biler bolup daşyna çykaryp bilen okda. O pikirini. Yo söz bolmasa neme bolanok ýanky problemana hijem o yüze çıkarıp bolanok sözler bolmasa. Söz şu problemanyň adyny goýýar bolmasa ona günneme çıkarmadan şu problemi yok diýmek de. Onum ýanky bu zatlar türkmeniň akly bilen edilmeýänniň emetinde mene çok tarapdary teräbi bir milleti ýok etjek bolsaň şular ýalak zat etmeli. Onum haýsy bir millet öz ýani milletine düşman bolup bunu etmeli. O bir
ikinci bu da atlan sakası var da gözbaşı. Gözbaşı mektep. Çağlar var mektep. Inni sen bir devlet. O çağlar varına mektepteki çağlarına sen 9 ay 7 ayını parta yıdıryan, parta ektiryan, parta tutyan da. Sen devlet bolup şoňa akylyň yetmeýän bolsa sen näýlek devlet bolýan? O kimin elinde deyip soramalı Onu ya da bu devlet kimin elinde diýip diýilen soragy bermeli bolýar da. Bizim içinde yaşap ýör buna görmedik bolýar da. Onun günäkäri ýanky nemeden gözleýäňiz da aýdan ýa ýyldızdan ya da çaryurtdur. Siz görmeýän bolsaňyz oňa talabam siz öğretmeli. Onun o taýda nähile adamlar çykýar? Kärsiz, hünärsiz adam çykmaly. Sapara. Ýöne şoň içinden prezident çykýar. Ne babaraply bir çykypdyr şoň içinden. Onun o prezident nähile bolmaly? Siz şoňa düşünüp bilýäňizmi? Sizin geneňiz uglady. Ýok barda adam ýok ederler. O şey diýen böyle. Şoňa jemgyýetiň bir aklyýetini da. On şu her taýady sizin her 10 ýylyňyz ýa 100 ýylyňyz ýa-da tarap akdilýän deme. Yo şu pikirlenme hemen ayırıp dur şu pakta. Ova bize nahil peyda veriyor. Bu pakta niraya gidiyor? Biz yıl ya her yıl yılıp ova uyuşurup. İktisadiyeti yok. Şu iktisadiyeti ne ben yani postsovet demesinde o pakta sistemasının kralı. Şu meselede menden o bilýän adam bar boldy şu at diýirler içinde, ölürler içinde geçenler bar. Men mollum bardy, Ilinadia, Marina Nikolaýevna Ilinadia. Şoňa ortlaň öýdi şu ady ýa ýeňil sen agat ministriň goýan ady Karoleva Xlopka diýerler. Men şu daýda okuwçy şoň eline ýetişdim de. O bizim şol öýdünerem geçirdik. Oňa okury bilim ýok. Men hem ýokury bilim tas kandidat ýeni-ýalyk demem bada. O paktan devlet üçün iktisadiyeti yok. Yani ben avtoritet neme bilen aýdýar. Yani sen 1 manatlyk pakta satsan 25 manatlyk ýerine ziyan goýup gidýär. O sen adamdan bilimsiz, ilmsiz galana bir onu hatawa dalmy. Onu hatawadan da müňe gatlamaly bolýar da. O öwrüň dolup bolanok. Yani ben avtoritetni, yani şu da atlan hatawyny kitabyny öden dünýä meşhurunyň bu hatawyny kitabyny bilýän. O tabiatini bilýän de. O menden öňe geçip biljek sifeli tabi bolsa men kaptanma geçirämelidir. Elmi da şunu alak. Şu meselede. Yani şol bir döwletiň iktisadiyeti etaty öde mono diýilýär da. Monopoliýa nemesi. Sen bu taýdan babarap yetiştiremese başka zat yetiştirip bilmeýär. O ýöne bunu görem yok. Bu kim münäfi? O alanlarına da okey. O ten alan ballel alanın bilen o ten münäň ýeňlen oga. Yani içinde yaşap ýörün çağan yetiştirýär. Olun geleceğine bir cevap vermeler. Sapara bu tema dolu girmenke nemelere geçel sorularım köpeldi. Yani umuman pakta öldürür bir cemiyete. O şey deyip Doktor men bir ýalaktır. O iki devlet, yani ikimizden bir menze işte. O Kazakstanyň Çimkent oblastynyň alaktır. O taýda Çimkentde patek geldi. Bir oblastda kendiler Kazakistan. Kazanyň galan böyle beýle däl. Şoň üçin mütköşükdir, tapawut bar. Son Sapara size bir soru var. Türkmenistan'da bir şäher berip düzel şunu diýseler näme edip o nerden başlardınız diye. Maňa şäher näme üçin berjek? Gorkun ýok. Düzelt dip berýärmişler Sapara. Düzelt dip o berdiler, düzelt o düşman etdiler. Inne atarsyňyz. Näme ediljek zat ne normalni nollan başlamaly bilek bu zatlar. Näme bolanyny näme etmeliler. Onuň mektebi var. Bilim var. Hemme zat bilgiň üstüne urulmalydyr. Onuň
mülkün üstünde döwlet gurulmaly. Şäher bolanlarda şonalakdyr, etrap bolanlarda, boğu bolanlarda ýa-ni eýeçilik diýilen deme, ýa kommunizm demetinden gaty udaklaşmalydyr. Biz şo zatlardan entägem çykyp bilemdokdan biziň betbarçylygymyz. Yani Sovyet Sovyeti yıkıldı da yıkılanını bilýär. O sistema da yıkıldı. Ýöne sistemaň yıkılanını bilem doktor. Yaşap gördü. Täzeden gurmadyk. Bizi taşlap gittiler diýen ýaly. O Yıkıldı däl de bizi taşlap Ol- gittiler. o ýok boldy. Täzeden entek gurlanyp gurjagyn bolan oklarda. O Ha. geçiş döwrüne yaşap gördü. O başta biz bu geçiş döwrüniň badygyny bilýär. 4-5 ýylda, var 10 ýylda geçiş döwrüni geçirip bolýar. Birden edip bolan ok döwlet. Ýöne 30 ýyl geçdi de. Täze sistema döräni ok, köne de ýykylan okda. Ýöne köne de ýok, täze de ýok. O 30 yıl. nähile sistemde işläp ýörenlerim, öýlerim bilen okda. Bawaraply bolsaň bu zatlary bilmeýän. Bu bir adam düşünje gerekdi. Şo bizim döwrümizde de ýani köne ýykylanyny bunu ýykmajak bolup jypjaşyp ýatanlar bardy. O täzeden gurjak bolsaň ýok, ýani öň ideologiýa işýärde, öde bu işli işlýärdi şu kapitalistler erwetdi. O näme otyr. Sen baý bolsaň erwet adam. Bu da aýdakdan bir täze jaýat talysaň dagy ýani şu jaýy seredip büdüräp ýykylýanlar barda. Men onu görün adam onu toňaýdýan. O bu milletiň nemesine işlenen 70 ýyllap propaganda iyidi galya nähilek demeden. Şo zatlardan biz araşdyrıp bilmedik. Onuň şäherini şu wagt näde gurjak diýdi. Ben iki söz bilen şäher näde gurjagymy size düşündirsem bu zatlar ýeme boldy ýa-ni ertek bol. O baňa ýöne şäher gurmany bermeň, men şäher gurjak bolsam siz şu türkmenler içinde ýaşap bilmeýär. Ya düzelmeli olarlar. Yani köne düşünceleri bilen o şäherde ýaşap bilmeýärler. Ya da şäher ýykarlar. O ya da uruş edip gelirler. Sebebi yani her adam däkmedi var, bilgisi var, nemesi var. Şoňa eýe bolmaly. O men gurmaly däl, o jemgyýet gurmaly. Sen jemgyýeti şäheri gurar ýalak düşünje ertmeli. Bir adam şäheri gurup bilýän nädir? Bilen näde? O men bilýän, mysal üçin 100 adamyň bilen ok. O men şey etmeliýdim, etjekkelliýdim, men näme etmeli bolar? Beýle de şäher bormy diýseler. O beýle de şäher bowum diýerler. O diýip böler, şu adam näile gurmalyny aýdyp berdi. Dedim dinleýäňiz, ýöne dinlemedik bolýaňyz. Ya da eşitýäňiz, ýa eşitmedik bolýaňyz. O siz bilen ýani şäher näde gurjak? Men ilk şu zatlara jogap bermeli. O näde gurjak diýip, o biz men näde gurjagymy bilýän. Ýöne men bilenim ýeterlik däl. Senem bilmeli. Eýleklerim bilmeli. Düşünjesi bolmaly ilmi. O niýede dünýede näile gowy şäherler näde gurup durlar? Ya gowy döwlet näile. Ýa-ni şu bir döwlet baý, beýleki döwlet garyp. Yani onu biz aýdyň bilen gurrun edemizde demetdik de. O ýene de ýeme ders o. Bir millet ýurdu iki bölünenni. Bir baý, bir garypne. Demirgat Kareýa bilen Günnur Kareýany degeşdirip görüp. Berlin şeýledi. Berlin şonalak. 50-60 ýyldan taňam ütgen ok, nemeden ok. Kuba. Kubada şonalak. Ýanynda Amerika bar. Ütgeýän däldir ýöne. Suwundan bir içen däldir. Onu bir adam hiç tat edip bilýän däldir. Hiç tat edip bilýän däldir diýende de bir dogry bolan ok bolýany. O pikirini aýdyp biler. O sen o kabul etmeli, şo jemgyýete. Onu etmeýän bolsa, sen o gulagyny çekişip aljak. Yo sapara bu bizim halkımızın tarihinde ýa-ni gala vurmak Gökdepe geleli ya da Gökdepe däl ine çarjygyň galalaryny, diwarlaryny bilýän adam barmy? Şu wagt çarjygyň içinde ýaşayanlar, ulalanlar ýazsyn. O barmy? Ine sapara ýazsynlar, soň jogap berel bu temany şu taýda jemläli soň sonra geçeli.
Çärjegin diwarı şu şäheriň daşyndan aýlanan Göktepe galasynyň ýalak diwar gözüňize ýetir. Ondan bu lokan O çärdin galan. ullakan soň içiniň galalaryny, jaýlaryny bilýän, bardyny bilýän adam barmy? Illeşler ýokman ýazym. O möhüm bir neme. Suratlaryny hem alyp çykarsy sapara bilen ýakyn Yo. günlerde. Sonra war türkmen diýen söz barada düşündirseňiz diýipdir. Kemini molla nemelerin Sapara mollanyň işi däl bu. Yani neme? Türkmen diýen söz barada iki sany güýçlü düşünje var. Kemini bir minut ben neme deyin. Gelýän häzir. Bolýa sapara siz Ýeketi gelýän bana çaňyz neme ber. düşündir berýär. Ne türkmen diýen sözüň iki sany güýçlü demesi var. Bir farsçadan gelýär, beýleksem arapçadan gelýär. Farsçadan gelýände şey diýerler, ýani türkmen diýmek farsça neme bilen alanda. Türk'e çalımdaş. Türk'e çalımdaş. Yani Türk yön aslında däl diýen ýalak bir many. Türk'e meňzeýän diýen ýalak bir many elýär. Arap neme fars sözleri bilen alsam, ýöne arapça bilen alsam o Türk iman diýilen demeni berýär. Ya görseňiz hem ilkinji çeşmelerde Türkaman diýip geçýär, Türkaman diýip Batykän nemelerde geçýär. Soňra munyň ortağa çykyş wagty gaty möhüm bu taýda ine 11-nji asyrda çykýar. Türkmenlik diýen bir neme söz. 11-nji asyrda da İslamiyete girýärler, ýani syýasy bir nemedir, çäredir bu. Abbasiler kömek soraýar, Abbasilere kömek etmek üçin İslamiyeti kabul etmeli, yalandan olsa da. Şey dip yuvaş neme dip gidilýär. Ýöne ondan öň yüzlerçe diýmeýin, onlarça ýyl, ýa 100 ýyldan köprek, bir asyrdan gowrak wagt Araplar bilen söwüşip gelýär. Hiç Araplar alyp bilmeýär, iň soňunda syýasy bir neme bilen girýärler. Soň 11-nji asyrda ortağa çykan türkmen sözü 13-nji asyrda ýa giňişleýin ulanyp başlanýar. Indi üns berseňiz eýem türkler näçin özüne köprek türkmen sözüni almaýar, bir han nemesinde bir geçýär, bir azrak ýöne soň türkmen sözü alynan däldir. Onuň hem sebäbi şu 13-nji asyra çelli göçüp gaýdanlaryň Gurandyr, ýani häzir Türkiýedäki nemeler. Şeýler äkem iki manysy var. O iksem bir onu tarapını tutýar, bir munyň tarapyny tutýar, ýani umuman sereden wagtyň ýa. Tezis o ortağa çykýan o tarihi 11-nji asyr şo wagt Araplar bilen dost bolýarlar. Ýöne Eýranlylar bilen öňden bären gezip ýör. Belki ulanýan bolmam mümkin Eýranyň bir belli bir nemesine. Başga bir neme bilen garşan bolmam mümkin. Bu bana aýdylanda şeýlere türkmen sözü aslında seretseňiz täze bir zat. Täze diýeniňe de 11 asyr. 11 asyr bar. 11 asyr ýöne täze. Özbek sözünden köne. Özbek sözü ine 4 asyrlyk bir söz. Ona aýdyp geçeýin, beýskine geldi, özbekden ýerden geldi diýip sorajaksyňyzdyr. Ne Mongollaryň özbek diýip, ýani Mongolam däl aslında Tatar. Tatar Mongol bir nemesi bolýar. Özbek hanyň ady özbek. Nogaýlar bilen şo taýda bir hanlyk bilen uruşýarlar, soň göçmäne mejbur bolýarlar. Soň göçüp gelen wagtda häzirki Özbegistanyň Buharanyň, Samarkandyň töwereklerine gelip yerleşýärler. Soň bular Mabryn ahyr diýilen, Mabryn ahyr. Şo iki derýäň arasynda. Derýä bilen amy derýäň aralygynda. Iki derýäň arasyna gelip yerleşýär, soň şo taýda güýçlenýärler, soň hanlyk bolup gidýär. Hanlyk neme sistemasyna öwrülip gidýär, soň şo özbek hanyň ady geçýär. Aslında o taýda ýaşaýanlar aýdyp geçýär. Uýgurlar bar, Gazaklar bar, o Türkmenler bar, Oğuzlar bar, Kırgızlar bar, hemme millet şo garşyk ýaşaýar. Näçin garşyk ýaşaýar? Pikiredim şol döwürlerde bir şäher bar bolsa, ma suratda garşyk bolmaly. Sowda üçin, ýene bir zat üçin, onuň üçin, munyň üçin barýarlar. Ne çärjegem şeýle bir şäherdir. Sowda merkezdir. Kerkem şonda alak. Kerkem şeýle.
O söwda merkezdir. Könürgen şonnalaktır, ürgen şonnalaktır. Yo, umuman şehir bolsa hökmen suratda bir esasy diýen işi söwdadyr. Soň han ýa-da bey ýa-da sultan ýa-da şah tapawdy ýok. Haýsy neme bar bolsa. Soň şo taý bar birleşýär, olam şo taýda siýasatam şo taýda, pulum şo taýda, hemme zat şo taýda öýlenýär. Bolup O gidýär. ýöne dini nemeler gaty demeken kabul edilýän eken bir Yumşak, İslam Yumşak, dinine o ne medip bilýär. Din sorulmaýar hiç haçanam o taýlarda. Senin dinin näme diýgem soraýan adamlar ýok. Bizim medeniýetimiz şeýle. O long ýa Guron döwletleriniň medeniýetiniň hem mejetnede şonnalyk. Mawa. O Selçuklularda şonnalyk, Osmanlılar şeylere. Osmanlam şeýle. Ýöne Araplar eýle däldir tapara. Yok. Araplar eýle däl. Mono. Osmanlılar seretseňiz mysal üçin Müslüman bolmaýanlar üçin aýratyn kanun ýöreýär. Ýani hukuk, kanunam däl hukuk ýöreýär. Mysal üçin islamyň ýa-da şeriatyň kanunlary boýunça suud edilýän däldir. Müslüman bolmaýan birisi. Ýöne İstanbulyň ýarymy Müslüman däl şol döwürler. Rum, Ermeni, ýene bir zat da, hatda Ýewrey hem gatkan, ýa-da Jühid. Şonuň üçin köp neme ýöreýär kanun. Hukuk sistemasy hem şeýle. Bir ýyldaşymyz neme ýazypdyr düşünmedim. Osman Merwde doglan çynmy diýär. Osman diýende kimkä Osman? Osmanyň nemesi ýokmy ka? Käri hünäri tanasak. O Merwde so deme Selçukluň nemeleri Merwde dogulup bilýändir. Sultan Sancar diýenler. Yani Osmanlı nemesi eyyem Anadolu'ya göçüp giden Türklüğün nemesi Osman Kayı olar kayı. devlet kuran Osman'ın adına kurulan neme 1200 ya 1300 1300 yıl 1290 yıl oluyor değil mi şunun? Osman İmperiyatı'nın kurulan nemesi. Hawa şo gurulan nemese şeýle ýani ondan öňräk aýtsaňyz. Şol Osman Anadolu'da doğulan. Yani on kakası nemesi on çözün bilemzok. Nemeden gaýdy Balkandan göçýärler. O Mongollar gelip başlanmadylar göçýärler. Tireti var kayı diýerler-de. Kayı tire yani Türkmenistan'da vardır. Beherden tarafta vardır. Daşovuzda Yılanlı var. Kalinski'de doğuştum bilýän bizim bir direktör hulup zavodumuz bardy. Bäşim Juma Nazarov diýerler. Aşağı şolar gaýlardan onu beherden de var, onu bilýär. Balkanlarda göçüp gelen bolmaklary mümkin. Ýani Balkan niýlerinde şu mangyslygy Mangyslyk o aslında mangyslyk. Köp demeler mangıslykdan şu taýdan dargandyr. Ýani kemine aýdyp berdi. Mangyslyk merkezi ýani. Ondan ýani Türkmenistan nemesini gödöňde getireňizde Uzboy diýip eşdensiňiz. Uzboyň ýolu bar, boyu bardyr. Şu amy derýän köni akymydyr şol. Ol ýani Gumun orta arağından geçýär. Edil ortada däw onu daha şowy ýakynrak boly. Yani su şu taýdan akan. Kasta çendi gidýän ekende. Arala şoň töwereklerini gezseňiz, ine Uzboy men hem ýerine gezdim diýsem ýalançy ýok. Köp ýerini gezdim. O kenarlarynda düzlükler vardır. Giden yüz binlap hektarly ýerler vardır. Ön ekrançylyk bolany bu ýerine şu taýlarda. Demese. Yani sivilizasiýa bolan ýerler hem vardır. Näme diýerler? Dilimi uzunda Balkanda neme vardır. Şu at gelen aýdar men. Maşat Misriyani diýer. Maşat. Ne şu taýlarda giden yani minarelerim durar şu ada çetdi. 500 ýyl mundan öň bolan neme şu taýlarda tuw bar eken. Belki de etirek gurwan derýalaryndan tuw gelýän bolmaly ýa-da şu amy derýän nemesinden yani Uzboýundan şahalar bol mümkin. Onu bir
doğru bilemok. Olun yöne şu tayda ekrançılık neme olun ödem katıken o bilmedim yarım milyon hektardan köp bolmalı. Yer var da. Şu taylarını öldürtürecek olup kellerimizde de ken neme proyektler neme diyorduk da. O yerin aşağında suvam kaptalında var niretinde var. O kanal ne şu tay getirmeli, ertmeli diyen nemeleri fikir ediyorduk da doğrunda. Bu döwürlerde bizden soň bu da atlan nemeti hem beceri yani pawara sistemimiz bilen işlep başladı da nemet o pawara menden gatwur mesin yani sizi nemedi ayda mok ýöne yani Şeýle bir kesel cehalet var. şeyle sindrom bu dawny bilen deňeşdirýän bolan on nemet ben dawny doga bolýandyr yani genetik nemeden bu bodulmalardan pawara nemeti bilimsizlikten, cehaletten dörüyen bir sindrom. O ikiden dessendir yani. Dağınan nemeleri bilen ikisini deňeşdiren de yani pikir ediş tüňlüğünü deňrek ne aýdyp görüşini görýän. Türkmenistan'ı bolup ýören adam görýän. Türkmenistan'a halkın ağaç bolma yani taýaklaňda da mümkinçilik ýok. Şonu edip bilýärler. Ene şoňa bawara sindrom diýilýär. O yani 488 bin kvadrat kilometre toprak var. O 5 milyon yetmeyen halkın var. Ne? O da ağaç. Ne? Ne şu tayda problemi. Onu nerede verdik bu ya? Yerin aşağı baylıktan oluyor. Hil. Yani gazı var, nefti var, yani dudu var, başka kendileri var. Ne diysen var da. Yoğdu var, sulfadı var, göğürü var, leheri var. Yani halkı aç. Şu tayda yani bu da katı bavaraplı olaymasan anladım değil. Yönü bavaraplı mı bilmiyor bunu. Yani katı güçlü bavaraplı olmalı. Yani ters tarafından. Yani sonra onu geç gemide olması biz bavaraplılara yetip başladık. Bizi ne ederler? İnternette biz ilki başta Müslüman hem değil eken doğru mu diye. İnternette diyende İnternetin içinde. İnternette gördüm abi. İnternetten gördüm diyen olaymasa. Neme ilki başta diyende 11. asırdan ön değildi o 11. asırdan başlap İslamiyet'le neme diye. Ona hemmesi değil misal için Göğoğuzlar Müslüman değil Hristiyan. O. Göğoğuzlar Hristiyan. Dememiz ödüm. Oğudumuz bir de Kazaklardan yakın o nemeler. O dinlep görün katı yakındır Kazaklara. Has düşünmersiniz. Katı kulak vermeseniz, kulağınızı öğreniştirmeseniz Kazak diline düşünmeniz yani Gagavuz dinle. Ve şunca uzakta da şeyle yakın bir dil olur mu deyip O ödlerin köpsünün o gözleri mavi, katı, gelişikli, yakışıklı, odan nemeleri var. Hakik Oğuzlar şolar olaymasın sapar. Yani biz köpenmeli o zaman vuruş o taydan alsak kovu mu kan? Göç. Göç aldı. Son şu tayda bir iyileşmiş pikirini yazıptır. O tarihte kim güçlü olsa başkanın toprağını basıp alıptır diye dine Türkmenler değil. O men hem halamak orsları emma siz Amerika ve Avrupa'nın katı övüyanız. Amerika ile Avrupa'nı överimize neme der. Mene Avrupa. Neme tarihte şeyle yönü Amerika'nın bir basıp alan yerine hazır Görköz deyse Görköz basıp alan toprağı yoktur. Yeri. Saddam Hüseyin'in rejimine o alt üst etti. O doğru. Yani basıp alan toprağı yoktur. Avrupa'nın hem tarihte aldı mı? Avrupa öz Avrupa'sına çıkanı oldu hiç açanam. Gördünüz mü Avrupa yankı demene Şivetlere deme çelli giden Xitay'a çelli o basıp alıp giden Şivet gördünüz mü ömrünüzde? Yok.
Ya öz aralarında urşan ne Daniye bilen urşan Şuwedde. Hava özar. Yo bular bir göçebe millet değil yani Avrupa'nın nemesi basıvalcılıklı bir hasiyeti yok. Ha, kolonyalaştırıptır geçmişte 17. 18. 19. asırlarda Laraçelli o kolonyalı nemesi var yani basıvalma değildir sonra yine çıkıp baydandırlar o Yo yine de şu hatta alyalar o bas o da biz onu ettiler diyeyim de o. hava yani Ors yine Ors bilen dengeştirsen Ors şol Entam vakit çıkan ok. çıkan o Meteli çok kaytam ay. yeni dalacaktı. 21. asırda Avrupa diye o zat diye yanlış diye biz bitirdik. Özem Avrupa özünü kritik edip çıkyandır. Kolonya nemelerinden. Gücü kaçıp ya yeni bir zat olup değil içinde yanlışlığını yanlış değilen sesler nemedip başlıyor. O yukarı açıp başlıyor da umuma. Her adamdan. O yine siz şey diyeniz bey diyeniz deyip tankitler köpelip başlandan sonra mecbur kolonya nemesi düşüncesi modadan kaçıyor. Modadan kaçan için ne diye misal için Amerika bir aslında kolonyatı. Kolonyatı e, son bir neme oldu. Devlet Oğlum oldu. Angliyan kolonyası oldu. Angliyan kolonyası. İçinde nemeler hem varsa para o tayını bu tayında yankı. Fransızlar var. Fransuzlar Kanada'da var. Nemeler hem var ya. Gallandiya bu adam vardır Kanada'da bir demesi Fransız böyle vardır. hava. Kayısı da e, Var. Öyle bilen Fransızdır. Fransuz o yadıma düşman doğru hazır. Kubik neme kubik mi diyetler. Klebeck diyen yalak Var. demeler var. Kubik mi şey neme dua diyorlar. Şu tay Fransuzların yeri olmalı. Yani Fransuz dilinde gürleyen Kanadalılar. Şeyle yine sapara yine Amerika Oğuz devletini düşündürmek için Amerika seyretmeniz yeterlidir. Her türlü millet vardır. Her türlü yani 50 sanak çotayda neme var. Devletçikler var. Bir araya O gelip. şu oğuldan devlet kurma prinsipinden kurulup işleyen Hava devlet Amerika. şeylere. Onun dışında Amerika'nın o toprak bası olan yeri yok tarih boyunca da. Böyle bir nemesi yok. Yani giyecek aldılar da. Onlar hem Amerika devlet bolyanca kolonyalizm utardı dünyada. Bu odadan aldı. O paxta direkt näme ekse peýdaly bolar diýäse para. Yani Türkmenistan'ın şertlerinde näme zat ekilir deyip soraýar. Yeme kemine kim näme ekmelli de yani doğru olma imkanı benim fikrimce onu yani hem Badar Aydar hem yani bilen zadını etmeli olur. Yani plan etmeli değilsen yanlış var yönü sen general linyanı berip bilersin. Yani koridorunu tevavi yani hava şeritlerin var, su şeritlerin var, yani su yağdayı. Onun toprak problemler var, şor, şubat, bolyan nemeler. Ne sol atları gödüğünde tutup ne plan da ekilde kovuyor deyip bolur. Yani hem ekmelliğini yerin eğeti olur. Yerin eğeti, ödü, o kararı öğrenir, nemeder, tur bilir. Men bu oğulya bunu yok ben ekmeli diyen doğru olmaz. Yerin eğeti var. Şol işlete yoruncaker, o işlete kene beker. Ben fikrim demem yani şu kenep dünyada qadagan edilenle şoň öňüne açmaly kenep bu yok ben o neşe maddasyal bir teknik nemelerim var. Ödüm bizim topraklarımız için in peydali rahatlan bir rol ya birinciden yani su minimal deme gerek. Su at yani ulanyan nemeğin yetekli az olmalı. Onun yani tevigatı yeri neme diye bir ödleştiriyor. Siz yani yemeğini şordan çıkarmalı. Olanda düzeltmeli. Onun yani partadan alınan dağıttın kendi adalınıyor da. Hemen hatırlığı neme uluyor.
Hem yerini kenebek çıkmak bolmaz. O gerek gel. Neme talaba uğra. Yani biz mağallar millet. Göçebe milletlerin hem beceri başlan mağallardır. Biz oturumlu neme antat adapta edip bilmedik. Şu ada çenne şeylere görmeye sebebi ekrançılığımı da yani Şveçya dayhanlarının katıydı da ya da Gallandiya dayhanlarından şeyle bir izle onu huday sakladım. Deneştirir yalağım derler. Yani yüz etsemi, mün etsemi nemedir yalak derler. Yani yumruk yalak Gallandiya, Mara oblusunun nemetinden hem kiçi de teritoriyosundan. O dünyanın eklep o. Amerika devleti alak o hoculuğu önümlü. Daha da o hoculuğu önümlü deme diye. Ödüm şu tak ekspert dedi. O yeka güllel o yani Pomodoro hıyari balgar vurçunu çendi. O ödüm dünya tohum tattı ya. Dünya tattı ya da. Türkmenistan şu taydan aliyatta tohum. Köp tohum doğru. Yani ödüm yerim yok sudan yani denizden kazanıp neme diyorlar şu kuvradıp nemedip süyüşüp. O şolara yani gül ekmeli planı hiç kim veren yok. O balgar vurç ekmeli. Ya pomodoro ekmeli o planı hiç kim veren yok. Onu ödülür. Yani bağlar ne hemen götüren oldu. Son neme diyorlar. Onun devleti meden o hem becet hususudur. O devletin eline bu da atları işleyen değerler, işlemesi mümkün değerler. Devletin eline hiç sat. Yani devlet demek halk demek. O son için hem de adın halkın eline olmalı. Devlet deyip bir ütküş kuruluşu yok. Onu siz yapıyorsunuz. Devlet olunu şu halka devlet değil yani. On eyetem şodur. Konstitusyon okanda da ait yani. Devletin yeketek eyesi halktır yani. Hiç sorgusuz demesiz. Yönü eyeniz arkadağınız var. Onun yani, Türkmen halkı ne edip yasaptır, yönü yasaptır. Onun için yakın da adını ekersiniz. Hiç neme der. Başka da yani Amerika'da bitkiyen kâvir bitkiler var da. Amara Rus diye. Bu topornem Amerika'nın deme çöl taraflarında mı? yani hem şor yerde ötüp bilen su az neme diyen hemen bir netice veriyen sen bir at kazanacak ol ve diyen avun ekmeledi. Yönü sen dayhan olmalı ile ben neme yok. Sen çip yasa. O yani bir gidecek ovada o çip yasa bilen bir ova olsa ehli Türkmenistan'ın beriyen önümünden kendi önüm veriyor çocuğa. On adam yat. O. O sen nem şu partek ya da kene bekçek. Sen bu yani bu koyuyorum ki diye de dünyanın nimetinde bıraklar etmeli. Hem de daha dayıkancılık bile nimetmeli. Yani yumruk kalak Tayland. O dünya ekonomikasının 22. Ödüm teritoriyası bilmedim. Çerjilden lokanel. O bulsam değil. Bir böyle uyarlak. Değil mi? O yani Türkiye'den 85 milyonlu Türkiye'den petrol veren önümü ya tatyan demesi. Yani yumruk alak ne mi? Yani akıl şu da ada demedin. Türkmenistan'da dayıhancılık deme kıyın. Biz yani dayıhan olma dememiz de yok. Yani Yok, genetikamızda toprağı gumluk bir toprak birinciden su probleması var. yönü bizim Türkmen neyemeden bilemi yok. Şu beyin nemesine ağrım talı nokta. Şu ağrım Halman yani günün öğrenlik oğu var ya. O telle değilinden diyeke telpek giyme için ne haldir bunu? Ulanmasın. O ulanmasın. Neyemeden dedi aç kal ya. Yer verenlerine de onu başarmasan aç kalır.
Sapara şu ömem kış yazın telpek giyiptirler. Onun bir sezonu olmalı değil mi onun? Demek şu kelleğin telpek giymek için görülýän olmalı. O, Kızıklı. Son bir o yankı ýyldaşymyz nämäni ýazýar, pikirini ýazýar. Tanqid pikiri gaty kızıklı. Onu hökman okaly. O Türkmen dilindäki her bir söze diňe arap sözü diýýän, türkmen dili türk dili işlenen diýýäňiz ýöne. Owa şolaryň dilinde fransuz sözler, ingliz we arap sözleri ullanýar diýär türkmen dili diýip soň dowamyny ýazandyr da bir ýerde. Dowamyna ama düşnükli umuman. O türkmen diliniň içinde türk diline göre gatken arapça, farsça sözler vardır. Indi o Türklerde de bar ýöne ine bir Türkçe bir kitap, roman mı bilmedim bir kitap okap görseňiz ne şoň içinde näçe arapça sözüň azdygyna gözüňiz ýeter ýani. Nähil işlenendigine düşünörsüňiz. Mysal üçin şo taýdaky nämäni türkmençe terjime etjek bolun, edip bilmeýäňiz gözlän sözleri owa izarlan edip bilmeýäňiz gaty çylşyrymly deme alýar-da. O şeylere Türk dilinin o kitapları okap seyretmelidir. Yani dilin işlenen yeri o halkın ağzı değildir. O köçede görýän ol ya da fabriklarda onda bunda bile işleşen adamların diline seyredip aytma birinci dene olaram okamadık. Okan olsa yine bir okan adamın dili bilen Türkiye'de men gowy demediýän-de gönü bir sany sözlem gurandan şu adamın nähil kitaplar näçe kitap okanyny aňşyryp bolýar, bir baha berip bolýar. Beýleki var o köçedäki. Eyvallah diýip görenler vardır ine olur. o Bilýänler. inşallah maşallah bilen geçip Ama böyle maşallah eyvallah diýenler olur. Kitap okamadyk we işlenen dilden habary ýok. O dilin şeýle soň işlenenden işlenmediğinden haberi yok, o gerek hem derler. soň ine ýene bir zat var. Ine arapça sözler bolmalymy? Bolmaly. Ýöne o fransuzca da bolmalymy? Bolmaly. Ine şu var. Arapça sözde sistema diýip bir söz ýok, robot diýip bir söz ýok, çip diýip bir söz ýok, owa programlama diýip bir söz ýok. Ýa-da şu bilýän müňlerçe täze hünärler çykdy da şo sözler ýok. Owa Arapçada näme sözler var? Halal, haram. Näme var? Gowy, erwet diýip sözler var. Köp kullanýan nämeleri. Ondan soň günä, sowap. Şon ýaly sözler var Arapçada. Ine şonuň üçin Cennet dowluk o. o şonuň aňyrsyna geçen ok. Ine mysal üçin ay şu şeýle bir problema bar diýsen inşallah o ýola girer diýerler. O yolu yürüyen zaman maşallah diye gidiyor. O ine Arap dili şo dil ýa-ni dil diýende o Araplar bilen bir baglanyşykly ýeri ýok onuň. O dil deme dil dil yani Dil dinamik. ýalňyş o. Yani ben size bir söz demedeyin. Ne ors demesinde çubaryak diyensiniz. O çok demesi yani Türkmen demesidir. Türk demesi. Çiğ börek. O çiğ börek çubaryak değil yani. Şu çubaryak kork diye de orta şurada alak kork geçiyor. Son bularım çüberek diýip ulanýar. O ya hazina. O bunların kaznaları vardır orsun kaznası. Ne orta da barat yani. O orsun demesindeki türkü sözden kani Türkmen demesinin içinde Arap sözlerinden adı derler. Ya degeçtirip görsen sonra alak. Türkü demeler gatı kendir. Familyalarının içinde böyle üytgödülündür yani. Bu dil bir ötümlük alak bu da üyt yap bir yanda. O şeyler yankı bu taýda sözler däl aslında. Sözler bar o. Ýöne şo sözleriň emele ýetirýän dili var. Ine şo dilde problema var. Ya onu düşünürüp bilen zadi. Dilin baýlygy şondandyr. Yani bir zadi o edip yani iýinçe nemesi vardır. Dilin dil bir güýçdür. Şo güýçdüğünü hissetmek üçin şo dille yani güýçlü pikirlen yeterlen görüp bilmesi mühimdir. Yani ul dillere gaty ünt berilýändir. Ne İngiliz dili vardır. İngiliz dilin Angliýada yani yeri üýtgeçikdir.
Şu dili büyüklü bilmeyen yani bilimli ılımlı ya yukarı ılımlı adam olmak mümkün derler. Göğüreyenim derler. Egzamini ilki şu taylardan yani talep katı güçlüdür. O dil işlenmeli de attır, güçlü de attır bir halkı halk ediyen, yani milleti millet ediyen deme güç dillir. Ne ors tarihinde de at yoktur. Anlatın köpüsü hemmesi propaganda bilen deme bilen yatılan siyaset bilen nemedilen demedir. Yönü güçlü bir devlet nemetini veriyor da. O verip bilirler. Hakikaten dili güçlü. O işlenen dildir. Pay dildir. O millet ediyor. Millet edip biliyor. O Türk bunu bol bilmeli. Hem şu değil. O biz yani 60 söz bilen 30 yıl devleti idare ettik. 60 söz bilen idare edilen devleti yaşat bört. O patladımdan bilen yok. O samolyotumuz uçunuk. O sağla soğuk olsa da tur olamız yarlı. Ne yani Flemece dile bağlıdır bu da. No. Ne Kurban olayım ömrünü şeyde alın. O çok ehli gurulayan adını yazıp ekrana verin. Şu taydan ne söz çıkar. Ne son deneştirip görün. Yani adamın akılından şu sözüyle ölçep buluyor. Bilgisine, eruditesine hem mezarına. Yo, sapar ayna bir yöneke bir boyun eğmek. Boyun eğmek deyip bir söz vardı. Doğru değil mi bizde? No. Bir sancak söz vardır. Yine İngilizce'de katıken de yine docile, loyal, obedient. Son yeniden bir kısansı var hazır yadıma düşen ok. Yani okan vaktin görüp oluyor. Yani Türkmençe'de değil mi boyun eğmek. Ha. Yani Türkçe'de şu uysal yene näme deyip Türkler şonu işläpdir. Sebäbi diye problemany çözen wagtlary yine bizdäki Türkmenistan'daky ýagdaý bar da. Yine yani docile ýagdaýynda biz boyun eğmegiň docile görnüşi. İngilizce näme bilen aýdanda docile. Robot ýaly hiç pikir etmän boyun eğmek. Semine yani Türkmenistan'la da sözün yani dilin mühimdüğünü 80'ci yıllarda bunu düşündürdüler. Ne Türkmenistan'la Türkmen ensiklopediyası yani Talkov Slavar dili de. Yani Türkmen sözlüğü yani Türkmeni Türkmençe sözlük manasını mazmununu neden gelip de devam edip de ortalarda Slavar dale dip vardır. Dal. Dalın ödem orseldir. Yani Daniel'ler. Yani orsun dilinin demesini yazan adam şol. Yani, dilin dile diyen adamlar. Onu da yani bilen deme gerektir. Talant gerektir. Deme gerektir. Yani Türkmenistan'da şol akademi navukta bir bölüm vardı. Yani işlet böldüler şu dili. Deme de yani yaşlı adını tuttun ha Sultan Şah. Sultan Şah. Çok ayda işlendim. Ben kalkamam işledim. Yani dilin neme olmalılığını bilirler. Bir 3-4 karpa yettiler de. Son yani Bavarap sindromu devletin başına geçti. O atları yok ettiler de. Bavarap sindromu hop yerli sol akademiyen yaptı. Yani bu zat neme gerek diye de. Dil neme gerek. 50 söz bilen bir idare edip biliyor diye de. No. Şey Bulon yapan zatları o tohumculuk demeni yaptılar enstitüler. O yeri öğrenen enstitü yaptılar. O söyledi enstitüler. O zatlar hem mecetinin büyüğü nemeti var. Ha, o tabiat sisteminde efektif işlen değerler. Onu seyretmeliler, nemetmeliler. O kemiyerlerini tapmalılar. Onu timur olup işler yağlar etmeliler. O başka mesele. Sen onu yönü yap başlayan. Gerekli yani. Gerek geldi yani onun sen yani köp hücreli zamanlardan primitif dillerde ta da yani su çörek onun yani asmanın Çağa arasında yaşayan sonra. onun köpölmeli. O çok
ola mecbur onu yok edip bolanok da. Bunu susuz, çöreksiz öldürüyorum bolanok. Çörek bilen su olsa olya Türkmeni deyip o siyaseti vardır. Niyadımın nemelerini seyredin. Asmanım arasında olsa olya su bilen çörek bilen ama onkuyor diye de. Bizim Tamam. Türkmenimiz şol oraya kovudur diye. Bu siyasetlerin hem becet bolondur. Sizin içinde ol. Bu propaganda ne için yürü diyenlerin bile yok da. Yo, şu hakiki dünya şu mu kan diye da şunun O. için. Sonra demeye de yani medya ne için yaptılar? Çok 50 söz bilen fikir ediyen bir cemiyeti öğretme için o zatları yapmak gerek. Neme Fikir ediyen. sapara o George Orwell'un nemesini yaplap geçeline. Şonun 1984'ten kitabı var şu tayda. Sözlük var da. Sözlük diye her yıl azalya kiçeliye diye. Onu görközüye kiçeliye. Bu diye gowu diye. Ne için diyende artık maçı o ne çok köp söz bilsen diye şonça köp problem oluyor diye. Adamlar diye sağda olmalı diye. Bunu George Orwell George Orwell ne için bunu şey deyip düşündürüyor? Aslında komünizm düşündürüyor. Yani Stalin'i düşündürüyor. Stalin'in siyasetini düşündürüyor. Görüyor. Yani Sovyet Soyuzu'nda da şu kiçelen olmalı. Yoksa onu demeden almıyor. O yüzden 49. yılda yazılan zaten. Şu 1984 kitabı. George Orwell 1949. yılda çıkarıyor. Ömrek yazıp başlayan olmalı. Şonda geçiyor da neçe az söz şonça arkayın diye ne alaklı nemeler. O malız naiş karışöz bir iş. Hava yine şu sözün aslında nemesini düşündürüyor. O Ruslardan geliyor zaten o. O Ağzı köp bilen olsa öldüremeli ya da. Bu diye kovu diye yani neçe az olsa şonça da kovu oluyor diye düşündürüyor. Köp olsa diye problemanı köp oluyor diye. Şeydi o kitabın içinde geçiyor. Bizdekine şu ağızlı şu taydan geliyor. İşlenmedik sonra. İşlenmedik diyende bir üstü yapı kıraydı vaydı. Sokakta giymiş bir zattır. İşlemek diyende sözü işleyen, düşünceni işleyen. Ondan sonra yankı neme var da. Yani Türkiye'de Türk dil kuraması var. O köp adam yankı köp adam değil mi? Şu Araplaşan katlak şunu halamaya. Olorun dilini geçip var ya da. Yerini geçeceksen olorun o yani Araplaşan gatların pikir edişi bilen beyleki şu taze dilde yani Türk işlenen Türk dilinde pikirlenen adam x kavat gelen o. O taze dilde pikirlenen adam sonra ya. Ne için ne edip diye. O Arap dilinde olsa soramak yok. Boyun eğmeli. Arap sözünde soru yok. Ne söz nemesi bolmasa ne bir käbir siz yaşap görende adınıza üns verin. Şondan sonra çıkan ok sizde sonra olmalı. Kän sonra olmalı. O soruların zincirleyin açak gitmeliler. Şu sizde yoktur. Yine misal için yani Türkiye'de 2 milyona kolay Türkmen var 1,5 milyon var. Azat değil. Türkiye'de yaşap görür. İşlep görür de. Çolon net Türkmenistan'da çağlar var. O karıları var. Kefelileri var. Yeni vırdatlar var. O sabalyot uçunok. O viza yeni şonlarlak gidip bulunok. O demçik gidip bulunok. Bilet yok, vize yok. Bilet yok diye. Dinde vize yok diyorlar. O viza yok diye. Olon samalyodu yani azdır belki de samalyodun bindiğini yoktur bilem de. Lotçu yetiyenlerdir onu bilem de. Ya yine de problemler vardır. Yönü 20. asırda yaşatıyor. O internet bilen, sen çağalan bilen, gülüş bilen. O. Sonra sen 20. asırda internetin üstünden oku bilim veriyorlar, ilim veriyorlar. Sen yönü çağağını terbiyelemek için o çağa da devlet için gerek. O ertir şu devletin sağlık tölöcüsü şu. Onu yine tatası devlet için yetiştiriyor. Öyle cemiyet için yetiştiriyor da. İnni yani yine tatadan doğru nokta. Sen o yani edip uçurup bilmeyen olsan tamamlıyordun. İngolmanla interneti aç değil Sapara şu soru duradır ekranda. Türkmenistan'da internet nerede baştırmalı diye. Hana.
Aynen. O siz talep etmeseniz in olmanla bu kıyındat dele. Siz biz çağalamız bilen gürleşör yalak. İnterneti aç. Bolmasa samolyotun aç. Yolun aç. Ya ikiden birini etmeli ortuna. O son neyim ki o yerli yerden olmalı. O yakın ben çağam ya on çağat derler. 2 milyon halkın yarısı otaydı yarısı otaydı. O sizin çağalarınızı erti neyim olup geçeceğini siz ala dediniz yok. Yani oturan yerinizden olur. Yani, hay kuşöp deyip biliyeniz. Burada öğretmen biliyeniz. Kontrol edip biliyeniz. Şu neyim ki siz talep ediniz yok. Ben ekrandan neyim ki devlet şunu eden yok deyip dıdap görün adamın görüm yok da. O siz ne etmeli? Ben çağım yanımda. O sizin çağınız otaydı. O erti neyim olup yetişmeli? İngolmanlar son fikir etmeli. Devlete düşündürmeli. Sen sol erti yani yerine geçecek adam sol yani yetiştirmeli, okutmalı, öğretmeli demeli çağlar erti yani bağvaraplığını çalıştırmalı adamlar sol ta minister olup varmalı yeni orada olup varmalı. Yani solar soğutsuz olsa o da bağvarap sindromlarlar. Başka olacaklar yok. Yani bağvarap sindromu ile Daniel sindromunun arasında ulukan tafavut yoktur. Hem de zaten yani bir kefeller. Hani soru edin yok. Onu talep etmesi olur mu dedin o. Yani gündeme çıkmayan da yok da hatta. Yani Türkmen soru öğrenmelidir. Yo bize Zatları can edip gurrun veriyorlar internette mi işleyen ok, haberlaşmam bolan ok. hani öyle aranda vurgun diyor yani. Öz Bunu bilmeyen aranda. yok mu diyorlar. Gündeme çıkmasa bilmeyen yok. O problemi de yok demek oluyor da. Hava yine şonu o köprek aydılsın son şonu üyüşürüp yine şunça adam o ya da şeyle şikayetçi. O anıra gidiyor o dünya nemesine de gidiyor. Şu derde Gelmeye. aydayan adamım yok. Son Tabloyotta bilt yok diyorlar. O var yani onun bahaneleri varmış. O bahane de yok. Yani internette çünkü ne bahane var? Yani interneti açmak için. O fakir çağatı bilen gürleşmek için. Daha yedin mi, çay içtin mi, yattın mı, turdun mu, o kendi adın neyme deyip doğraması için enesin atasın. yazdım diye entek cevap veren ok diye. 2-3 gün son cevap veriyor bu. Hep derülen hatı veren yalak bir zat da bu. Bu inandırıcı gelen oksa para. Aydan da Türkmenistan'da internet o tezliği 512 kilobayt diyen ona hem girmek için VPN ulanmalı deyip. Aydan hayran hali alır. 512 kilobayt tezlikte internetiniz var mı diye. VPN ne için ulanıyorsunuz diye. Düşünüp bilen okumak. Akıl alan Yani ben şu atki internetim 1.000 megabayt sekundda. O 1.000 megabayt. 1 gigabayt oluyordu. Fiber demek yani. 1 gigabayt diyelim. Doğru. Megabayt, gigabayt. 1 gigabayt oluyor, 1000 megabayt olsa. Yani Türkmenistan'da ne açı mün etti? Sapara ne açı oluyor? 2 2 mün etti. 2000 etse. 2000 etse. O adam devletin demesem derecesem bedir sonralık oluyor. 2000 etse. Olur ne diye? Bu da Demet ben bir tane şehir kurduk. Aeroport kurduk. Yani. Arkada. Türkmenistan'da kurulan aeroportu. Yani Türkmenistan'ın ehli yerini. Yani bu yani internet bilen Yo gigabayt. internete, kanalizasyası, suyu, Hem gazı, de adı bile çözüp oluyor da. elektriği Yani var. ya tam oluyor da uçmayan aeroportun bakımına. O buralar dengeçtirip görünüyor. Ola arkada almışsın. O bilem sizin düşmanınız. Yani, ola aeroport kurup veriyor. O bilem internet yok deyip girip görünürdün. Ana. Siz yani parti yığmanız devam edin. Potrot alın. O şeydin. Sonra onun Florya'lak. Yani
Toru verin, gurun verin bilen cevap Bakı verin. bir taraf o garaşsız Türkmenistan'da O. yaşamana devam et bolýar-da bakda ýylsam. Yo potrodu şulon potrodundan yani gül perli diyen on aňyr tarapy gaty Yo gynasy da. Sapara bu Potrot diýip gören yerlere entek ataları ýokmy? Atalarının O. kakaları ya da atalarının toprakları şol. Öz Ors O. yankı nemesi ol komünistleri şolaryň elinden aldy şu topraklarını. O men onu geleyin kemine bu meseleň üstünde biz gatyken çaýda ottuk. Indi halka yeri nädip bermeli? Hmm. Onun yani döwlet eýetçiligine ya da kalho eýetçiligine eýetçiligi yani maly var, tehnikasy var, görlerde her bir topurdady var da toğunu tığını çenin. Nädip bermeli? Lugu arada bunu antatat derler. Köne dolanollyk kalhozlar nädip gurulypdyr? Her kim malyny getirip beripdir biri demesini yerlerini birleşdiripdir, şey kalhoz etdirler. O şolara paylarlıydı. Okey, nerede paylayacak? Dokumentlerine rap yok, iyi yok da. O kimin bereni, o beriptir diye onu bereni vermeyenim onu. Dil bilen kağıda geçen nokta. Yani yazgı yok. O bunu beylik bolun yok. Yerim şonalak, yerin ne tapu sistemi zaten yok da Türkmenlerde yazgı demesi yok. Yönü yerken, Hudaýa şükür, yerken yeri ne heylek diýsen berip bolýar. Yani ataň babaň yerinden on etseken berip bolýar. Bir ba diýip bilse senem ne tutay bolýar diýip. Çok üçin ummaty yer açdyk da. Yankı medeni zonalarda yer çäkli. O taýda yankı paýlarda debet bolanok. Yani o taýa ünsen bermellerlik. O taýy yankı şu oğulur, giyineler, o taýda jaý yerler, o mellek yerler, o şeydik gider. O esasy hususy nemet täze açylan yerlere, yani ya da bedeni zonadan udawrak yerlerden howsan ýalar ya da dostlukda neme bardyr. İlan hyzmat diýip diýe. O wasda yani daha şowda was bardyr. Şu taýlarda giden yerler açyldy da. 100.000 hektar yerler. O ne hususy nemeni şu taýdan başlama. Bizim görüllü olur ýalak, Aşgabatyň şor bardyr. Yani o duran şeyli olanı sağ tarafı oluyor da. Çoğunluğun aňyrty şu kanalizasiýan dökýän nemesi vardı, köýeli vardı. Çoň aňyrtynda 39.000 hektar yeri biz kalhoz bilen dogry baglaşyp şonu aldyk. O ýartyny kalhoza yani tekidläp berem soň ýygyna mut berýär diýip. O galandan hemme jetnem ýöne hususy hektar. O 50 hektardan, 100 hektardan, 25 hektardan ödüm şu taýda işleyen adamlara o 5-600 tane Kasım Sodum sürüp şu taýyny eýen biz 94-nji ýyllarda 5-6 hektar yer tekilledik. Onuň ýady işlemelini görür ýalak uzun hovuz çekdik. 7 kilometre var. Yani içine de 50 ýyllap demedik biler ýalak su aşağı gitmedi ýalak yani yapı wada klor kıyalak. Ya o şoň bilen nemedik şu taýdan nasotly kapylyň araşyny bilen su nemetmeli. Daş töwereginde de hemme ýerine zandaş çekdik de. Ýerde näçe su var. O 5 litr çykýan ýerim bar, 7 litr çykýan ýerim bar, 3 litr çykýan ýerim bar ýeriň aşagynda. Onuň yani kanaldan gelýän neme var. Onuň yani Türkmenistan Aşgabatyň kanalizasiýasyny täzeden işläp yani çok suny bir sistemi var da. Täzeden ulan yani ekrançylykda ulanıp bolar ýala getip bolýar da. Yani bunu İsrail'le hakyllyk bir firmasy var. Şolar bilen kontraktda adam baglaşmaň öňýany yani demeni araşdyrýarlar. Onuň ýere gumyň içine sokýarlar da. Onuň daş töweregini 40-50 kilometr radiusda yani su soğurup çıkarýarlar. Ýerde ýa filtre wadet o ekrançylyga bolýar da ýarýar. Yani şolar ýalak memelimiz bar. Dow ýalak. Bawaraplara alyp berilýär ýurda. O yankı
Hem görüllü adamlar yani ne edip işlemeli, dayhan hocalıklar, täze fermerler ne edip işlemeli nemesini şu tayda bir milleti görkezmek üçün. Onun kalan yerlerini, onun öğülerim de diyedi. O şonu yani modern nemede o tay tohum sığırlarım gelmeli, tohum oyunlarım, tohumçılık demelerim, ekrancılığım şonun alak. Yani dünyada öňde var yani nähilek teknologiya bağ bolsa, şo tay gelmeli ýuwuş. Şoňa biz teşvik, yani pul kömegini, kredit kömegini ýene de demen etmekçilikde. Bizim o değerli alak planlamamız var. O zatlara yani hükümet onların bağı var aklında. Bu zatları düşünen yoktur. Bu samsık diye bu çölün içinde ne hem edip böyle senin alak gazetelerde statya yazarlar. O Çap edýärmidi ona. o bağır şoları alak bu değerli yerler başka düz yeri yok mu diye de. O düz yere kendi onun iyiyeti kendi. O düz yeri şey ettin diyecekler. O tayda olsa sen özün tekidleyen şu atlaşan adamları veriyorsun. Yöne kanun bu iyidine götürüp bilen yok. Kanunçular geçen yoktur da. Yani kanun korumasa kepil yok da. Kellesini aşap durandırlar sapara. O biz verenimiz bilenem yani kanun bu zatlara yani huzusi eğiçiliği kepil olmalı. Şu zatlar aktiyadı, katartiyadı. O bir kanun çıkarıp bilen de var. Kanunçu der. Onun için hem sapara konstitusiya gerekti. O da yok yine. Häzir reçelli yok yine şu zaman. Hani şu zatlar olyadı ödüm. Hem de adım nimetinde etmen yören adam yok. Şu zatları tide men vururum veren eden adam bol. Onu men vururum veren övünyen yalak bol ya da onu men haram yok da. Yöne ne dile geldi bile geldi aydiyan da. Men eden de adamı aydıp bilen oklar men şonları katı deme diyen de. O men aytmadılar. Siz ne yapıp aydan yok diyen de. Onun bizim işimiz hem değil. Kasım söz sürüp görenler aydan ok näçinine. Alandıra toprağı Onlar alırlar ölüp mı? gidendir. Olan köpsü ölüp gidendir. Yöne vatını aydıp bilerdiler. O sonkuları ölü o dünyaya gitti deyip eşleyen demeleri. Var yönü bu zatlar hem necedi var zat, bolon zat. Sapara sizem soru olur okuyanız ýaly. Yani toprak diýdiňiz toprakly bir soru var. Owa. Mülkün bahasy 1 milyon dollary geçýän bolsa Amerika, Ýewropa türkmenlere gaty tiz viza bererdi diýip diýip aýdym gurrun berdi. Mülk bilen wizaň arasyndaky näme baglanyşyk bar diýip sorapdyr. Gaty gowy soraw sapara bu. Men bir näme edip bereň soň siz mülkün toprağın näme gymmatlygyny aýdyň. Men ýeky jözüm murlap oturmaýyn. Hawa ine illeşler ösen yurtlara viza aljak bolsaňyz sizin mülküňize mülküňiziň bardygyny soraýar. Eger bar bolsa işiňiz, mülküňiz soraýar, öýüňiz bolýar, mülk bolanda öý, toprak. Indi seredýär mysal üçin Türkmenistanda toprağım bar diýip Amerikanyň nemesine barsaňyz näme diýilýär ona? Ilçihanasyna barsaňyz üstüňizden güler o türkmenlerde toprak ýok diýer. Näme üçin ýok diýse, onun bahasy ýok. Türkmenistanda toprağın bahasy ýok. Aslında aydarsınız öz aramızda o alışveriş ediyası yani seredim alışveriş eden vakti ben şu toprağı şuna sattım diyen ya da verdim mi diyen. Dilhat yazışıyorlar sapara. Mellek satıyorlar da öz aralarında adamlar. Yani sattım diyeyim ya. Ben pelança o şu toprağın nemesi şeyle yazıyor. Toprağımı o bir sebepten yazıyorlar. O pelança beryen diye. Satyan deyip yazıp bilmeyeler. Ne için? Kanun yok. Kanun yok. Toprağın eyyesi olma diyilen kanun yok. Şimdi aydalı Amerika ne için 1 milyon dolarlık bir mülküm olan vakti vize veriyor. Bu diye onca bir mülkü var olsa mülk demek aslında biz yanlış kullanıyoruz. Gayrimenkul olmalı bu. Daşalmayan mülk adı. Daşalmayan mülkün bar olsa öz adyna diye bu adam 1 milyon dolarlık mülkün taşlap Amerika'da kalmaz diye izne gaýtjagy garantiya deyip düşünülýär. Şonun üçin ýanky 1 milyon dolarlyk bolsa diye ine Türkiýede mülküňiz bar bolsa ýa-da bir öýüňiz
neme yok. O apartman diýerler. Şo taýdan bir sany öýüňiz bar bolsa, wiza çykýar. Näme üçin sä Türkiýede bir apartman, sizinkidir şo apartmanyň gurulan topragam sizinkidir bir bölegi, belli bir neme düşýär. Onuň bahasy bardyr içinde. Şeýler aksapar aýyny toprağın o möhümlüdüğüne şey demettim. Saparağa da şu toprağı berjek bolupdyrdy. O taýa giydik. Taýa gitdirsin saparağa. Näme şu saparağa taýa giydik dip o bağışla diýenem ýok. O gaýtam bu ogurlak gidipdir. Yani men toprağımda alyp gaýdam o men. Elem bu zatlar millet helaýyk şoňa düşünmeseňiz o ýöňüňiz garankydyr. Bu zatlary düşünjekdiňiz. Sizin men bilmedim, bilemok, ben aklym ýetenok diýmäňiz sizi hiç bir günäden, jogapkärçilikden boşa dönokda. Mesele nemesi şo taýda ýatyr. Olar ýerbet meni gowy diýeniň bilen bolanok. Yani internet meselesi alak da talep etmeyen olsa size gerek geldi. Bu gündeme çıkmayan olsa bu problemi Türkmenistan'da yok. O altın atır deyip olur onun arahat takına uğrunap bilyeler de. Şöyle. Sapara o soru var. O 100 keşfimiz hem tapadımız var diye. Yani üçün kim bilen ka? 100 keşif tapawut. Yani neme meselesi mi? Türkler, Oğuzlar meselesinde mi kaldık? Bu karşı bir millet bu göçebe milletler kendi karşıyandır. Karşımalılar bu evet adı yok. Ne yani Gagavudlong Mağudluk atken kemine. Biz taraflarda da var sapara. Yakışıklı katı deme. Biz taraflarda da var, Türkiye'de de var. Nemedir ya bu millet nemes aslında dil bilen geçýändir esas nemes o genetika kan seyredilen durlana dilde. Amerika'da Amerikalı bolýan yani içine girseniz bütün dünyada millet var. Yani Amerikalısındır. Bizim yaptığımızda şoňa göre demetilde doğru olmalı kan yani. Yok bizim tarihimiz şeyle sapara yani. Oğuz diýmek bir üýşüşmek diýmek. Tapawudy yok. Haýsy millet, haýsy näme ýöne şo taýdak bir sistema var. O salgyt sistemasy bolýar. Howpsuzlygy üçin etmek üçin. Soň sövdany üstürýärler bular sapara Oğuzlaryň iň gowy görýän zady. Hatda näme bardyr? Sow diýenler diýip bir millet var. Soğutlar diýem geçýär. Ine häzirki täjikleriň atalary. Yani sövdegärler tirese. Ine şolar Oğuzlar bilen elmide ama Oğuzlar nire gitse sow diýenleriň bilegi diýär. Näme üçin? Sebäbi bilýär Oğuzlar ýa-ni sövdegäri, ýa-ni täjirçiligi howpsuzlyk aslında alýar. Howpsuzlygyny üçin edýär. Bilýär başga milletler ynanyp bolmaýar. Oğuzlar bu iş bilýär diýär. Şoň üçin elmide ama hatda şu yazgı var ya bizim milli Arap hatlarından öňki İslam döwründen öňki yazgyny ine Saudiýanlar neme dip berýär, ýazyp berýär. Nemeler şolar pikir eýeleri. Yani döwlete bir dil ýa-ni yazgy gerek elmide ama. Soňşandan ulanyp başlanýar. Yani soğutlar, täjikler bilen gaty ýakyn bolmaly biz. Ödem demek kemine bir Oğudlaň, Seljuklaň, Oğudlaň bir etatin emetini, häsiýetini aýtman geçdiň üstünden öküp o ýa-ni döwletiň başy çala neme bolsa döwleti derrew ýykýan ekenler. Demen sözü vardır. Nizam mülkün sözü var. Nizam mülkün. Padşahım deyip, sultanım deyip yüzlenýär.
Yani şonu aýdyp ber. Men Neme bolmaly o ýalňyşmasam ne sultanım diye o e, Türkmenler haçan da döwletiň döwlet bolmadygyny düşünseler diye yıkarlar diye son hakyky döwlet burar ýerine diýär-de. Neme oyun etme diýip aýdýar Seljuklu sultanyna haýsysyna aýdýar bilemok Mälik ýa-da şahy diýär. Mälik Şah aýdýar ha. O. Mälik Şah aýdýar. Mälik Şah bilen neme diýär-de indi e, Nizam mülk döwletiň edary işleri bilen gyzyklanýar vezir adam. Mälik Şah da bir demede goşuny güýjüň siýasaty bir Sultan. nemesi o sultan. İkisi ayrı zatlar. Döwleti dolandyrýan başga biri. O sultanyň nemesi düýünden başga bir zat. Soňşonda oyun etme diýär-de. Bunu nemetmelidir diye. Azap bolanok diye. Şeyler O şu wagt siziň ýa nemäňiz ýok. devletimiz yoktur o. O. Şeyler sapara. Ana sonra olur. Yazılar köpelipdir. Men ekranda görünenok, men okap bilemok, şoň üçin arkaýyn oturýan kemine. Yo sapara siz arkaýyn oturuvermez. Gurrunlarımız hem sonra doğru gelýär yani. Kemine ýalak moğullu wakan men neme edip görmem geregem däl otayla. Ha. O. Var. Eýran Türkmen bir illeşimiz ýazýar. O bu aralar ýaşaýyş kyn diýär. Men Eýran Türkmeni bu aralar ýaşaýyş kyn diýär. Kyn ine döwletsizlikden bu zatlaryň hemmesi. Türkmenistanda da bir döwlet ýok. Yo. Ha. Ya o İran nakam ýagdaýly. O Ha. ödün görüp görseňiz. O ýagdaý bilmedim soňky döwürlerde kän neme takip edip bilemok. O ýagdaý neme üýtgemeli. O Din, döwlet bilen garşan ýeri, din tömürleýän ýeriň nemete ýaşaýyş şertlerem edil şonalak bolýanlar. Din döwletden aýrylmalydyr. Bu ilki nemedir? Dini tömürmek bolýan nädir? Hiç zadyň hatiratyna, yani dinde döwlet ýokdur. Yani döwlet nemesi bilen gitmelidir. Yani gynansagyň bolanýarlar döwlet nemesi. Täze Türkmenistan üçin hereketimize yurt içinde bolduğu berjek ýa-da bize garşy çykjaklara görüşmäge elimizde güýç barmydyr indi. Ýakynlaşýar ol güne her kim sabırsyz garaşýandyr diýip ýazypdyr. Yani güýç şu garaşyp görünür var. Aslında şu güýç olur. Üýtgemellüğini bilen güni çok güýç bolýandyr. O garaşyp ýatylmaly däldir. O döwlet hemmäňde gerekdir. Yani bir yani täze Türkmenistany gurjaklar üçin gerek geldi, tivi üçin gerek. O yani sonra oýuşuňy da şoňa görä ben diýerde yani birine gerek ýalak. O size gerekdir. Sizden talap bolmasa biz onu bilýänem bolsak, edip bilýänem bolsak, güýjümiz barem bolsa, o size gerek bolmasa biz onu etmekçi däl. Sebäbi ne işimiz var? Sizi zor edip bagtly etmek diýilen bir borjumuz ýok biz. Buň ýykyljagyny bir görüp durt, buň Irak barjagyna görüp durt, onu aýdyp durt. Sizem şuňa razy boldyň, sesini çykarman gezip hiç bile yani bilýän ýerim ýok kendim. Ata sözü kakı ene ýa-da eje sözü haýsy dogry diýär. O arada hiç bir pikirim ýok. Bizimkiň sorasaňyz bizimki hasy ýetgeşik. Bunu häzir gürrüň bermäýin içine girsem. Neme diýär-de ine üýtgäp bilýär bu zatlar ýanky. Şiwa göräde üýtgendir. Üýtgeme doğal bir normal zatdır. Dilin demesi şol bir dinamik bir da dil. sapara şu ayağı näme öğretse şol gidiyor.
O nirelliğine sen bilýän näçe öýlenen soň aýalyň aýdyp berýär sen nirelliň. Oo. Yani bizden ýaşkak soraýarlar da Soňundan belli nirelliň bolýar. öýlenemok diýär. Tiragim soňundan belli bolýar. Oo. O bu zatlar bilen gyzyklanmaly gelip çykyşyny onuň üçin arkaýyn bir erkin iş alınıp barylmaly biz bilmeýäs. Ya. Ene sözem bar, ece sözem bar, ikisem bar bizde. Yani bizim nemämizde bar. Hatta ece diýmek yani ulu aýaly yani padşah diýmek manysyny berýär ece diýen sözüň manysy. Padşah aýaly. Var ya bizde näme? Ece tanrı ol demelerden. O tanrılık demesem bar ol. Ece diýip bir tanrım bar. Olam var. Sümerlere gitsin şu taýlarda tanrı. Yok nemede de var ol. Mongollarda da ece diýip tanrı var. Bizde de var. Umuman tanrı bilen padşah öň yani padşahlara da öňkü köne döwürlerde 4000 ýyl mundan öň padşahlara da tanrı diýilýärdi. Soň o tanrılar padşah boldy, padşahlar peýgamber boldy, şeýdip üýtgeýär döwürden döwüre bara ýani. Ece sözüniň manysy şol. Niýazy buňa peýgamber boljak bolup ýörüşi. Şu agyrdan gelýär, taryhdan Gene gelýär. görmeler ýani. Nora. Soň näme bir illeşimiz var. Orsun propagandasynyň içinde gezip gören belli bolýar da ýine. Siriýany, Iragy, Palestin dargadan içinde uruş turuzan adamlary gyran Amerika ýa-da Ýewropa dälmi diýip sorapdyr. Indi şu taýda diňe şunu Iraga deňeşdirip bolýar da. Amerika ne Siriýa girendir, ne Palestina girendir. O taýlarda Amerika hiç açanam yer alanok. Yani bütün Birleşen Milletler'in nemesinde yer alandır elbette. Birleşen Milletler'in ramkasında. Senem yer alıp bilýän. Türkiye'de alýar yeri. Onun yerine yine Siriýanyň içinde Türkiye bilen Orsun näme işi var diye. Yani Ors Siriýany tozduran. O taýda näme iş var? Gyran terhedi ýok. Hiç de adam yok. Hiç adam yok. Türklere o PKK bilen görüşýär Siriýanyň nemesinde, çäginde. O düşünükli olaryňky näme? Şonuň üçin Birleşen Milletler'de de ullakan bir näme garşylyk görülenok da Türkiýanyň alyp barýan nemesine. Ýöne Orsiýadyň Siriýada näme işi var ine şu? Halep var. Halep'i hep tekil ettiler. Bombalap ödüm kavrov demek yani hali ala şey diyen ekenler sapara. Şu atki Ukrayna'daki uruşu alıp baryan neme var? Familiyetine ait çok. Ayız näme seyahat bilen başlaýar. Suravikinni. Yine çok eden dadı. O şol etdi yine. Şey diyen eken sapara yine uruş 2011-nji ýylda başlapdy orada mi Arap bahara. Yine şonda birinci urup başlanan yerleri mektepler diýär, çağalaryň okuyan ýeri. Urýan ekenler. Soňra kömegi bar ýa-da bir adam, bir giden adam üýşýär diýär. Ýani mektebiň çağalarynyň sanynyň has köp adam üýşýär diýär. Soň ýyzyňdan olaram urýarmyş. Ýani şu gaçyp gitmäne yerlerini taşlap, Türkiýe gaçyp çykdylar, az oradan janyny halas edip. Näçe milyon adam çykdy. Ýani mektebi urýarlar. O ýalňyşlyk bilen düşdümiken diýip hasap edýärler-de. Soň Orslar garaşýar. Soň ýani halas etmeli-de. Mektebiň aşağında galan, bir galan çağan. Üýşüşýärler, soň olaram urýar. Onuň bilýäňiz bu Orsun zalymlygyny. Ne şeyler ha. Indi Orsun näme nemesi var şu taýda? Şonu düşünüp bilen oklarda. Siriýa hökümeti çağırdy diýär. Onu hem çağırdy. O näçe milyon adam öleni belli däl, aýylanok. Hasap tutulanok, çak edilýär. Indi näme geleli? Amerika, Iraga, o näme Owganistana da girdi Amerika. Owganistan bilen Iraga bir wada girendir. Palestina zada girendir. Ine şey edip ýalňyş Orsun propagandasy bilen ýanky Amerika oňa da girdi diýär. Amerikaň bir belli başly eden urşu var, olam o Irak ve Vietnam urşudur. Tarihi boyunca.
Oğanistan'daki uruş diýip hasap etmezse Oğanistan'da 12 sancık eskerini yitirýär, bir sanam CIA işgär. Jemi 13 adam ölýär. Oğanistan uruşunyň ilk nemesinde, tapgyrynda, giriş tapgyrynda. 2 trilyon pulum goýup gaýdýarlar. Hawa. Trilyon pulum goýup gaýdýarlar. Barmy? Hani Ors bir ýere pul goýup gaýtdy mene giren ýerine. Pul harçladymy? Yol gurup berdi mene. Oğanistana näçe ýollar gurdular Amerikalılar. Mektep gurdular, saglyk merkezleri. Oğanistana. Ya Irakyň ýagdaýyny sorasaňyz, Irakda ine nemäni? Arap ýurtlary bardyr. Beýleki. Suudiler, Katar, ýene näme. Ine şolaryň o howpsuzlygyny gorady. Olar bilen aýratyn bir geopolitikadyr bu zat. Geopolitika, ýani Orsun o taýda näme işi bar? Iragyň ýanky Kuweiti Basyp alýar. basmalandy. Soň şo taýdan o çypdy ýa o sebäbi näme Saddam Hüseyin sapara ine näme de edil Putinin kıyaly onu muny basyp almaly. Goňşularynyň hemmesine uruşdy. İran bilen näçe görüşdiler. Yok, goňşularynyň hemmesi bilen uruşdy. Uruşmadyk bir nemesi ýok. Ine Saddam'y tanayan adam ýokdur. Saddam Putin ýalyk bir adam bolan üçin gowa adamdyr. Şey diýip düşündirýärler. Putin ýalyk edil. Saddam'yň goňşularyndan ýa-ni Arap bolsun, o ýa-ni Fars bolsun, İran bolsun tapagy ýok. Uruşmadygy galmady. Diňe uruş. Saddam'yň öldüren adamlaryna o sanap berel onda. O şeyler ine neme vardı sapara Irak urşunda. Amerikan goşunlary neme geçýärdi? Saddam'yň hökümetini düşürmeli. Şähere dogry gidýär. Indi Saddam'yň goşuny näme edýär? Şo şäheriň içindäki adamlary çykarmaýar. Ýa şolar bilen galkan edi ulanýardy. Soň çykjak bolýan adamlar urupdyrlar. Çak edilişine göre Saddam'ın goşuny 150 000 şäheriň içinde adam öldürüpdir. Entek neme barmanka. Cesetler köçäniň üstünde ýatyr diýär, şo çykarmajak adamlarym bolsa Saddam'ın diktaturasyny halany ok. Gowy boldy diýip o ýa-ni şäherden çykmakçy da uruş bolýar bu taýda diýip. Saddam o çykarmaýar. Girin statistikalary her türlü nemesi var. Ortaça 150 000. Kemine bu tema bizim temamız değil. Bunu tayinlikti. Bular ýalak soraw bilen. Yo, bu provokatif soraw. Provokatif sorawlar onu ýa-ni internet dolu informasiýa. Yo, o dolu girip görbermeli. Ýöne bular ine şu nemäni ýöredýärler. Ne Amerikanyň tarapynda ne Orsun demesinde bizim öz problemamız var. Bizim iň uly diýen dememiz. Sapara bizim Amerika bilen hiç ýeli derdimiz ýok. Tarihde de bir gatnaşan ýerimiz hem ýok. Bizim derdimiz Ors. O başymyzda häzir neme? O häzir başymyzda. Bular näme üçin aýdýar ýene şunu sapara? Bular birden Amerika bilen gatnaşan olaýmasyn diýip neme edýär bular? Yok, bolsa gatnaşjak. Baý döwlet, uly döwletler bilen näme üçin gatnaşmaly biz? Kanun bilen ýöreýän bir bolsa, o peýdasy bir ýerinde peýdasy baý bolsa. Bizim hem olara bir ýerde peýdamyz degmelidir elbetde. O iki taraplaryň bir zat baý bolsa, sen goňşy bilenem, udokdaky nemer bilenem, hemmekşi bilenem. Sen bähbitliň bar. Sen öz bähbitine bolan gatnaşyklary edersiň, etmelen. Yo, tarihi bilmeli sapara. Men bu taýda aýtjak bolýan zadym ine tarih bilinen ok. Ine ýazypdyr da Amerika o Siriya, Irak, Palestina girdi diýär. Diňe şu taýda bir ýer dogry. Irak'a girdi. Belek ýerlere giren ýeri o. Girdi diýmek näme manyny berýär? O misal üçin o Irak'a girdi. Näme üçin girdi? Bolýar. Onu bilin. Biz onda näme gürleşeli? Oğanistany Orslar näme üçin girdi? Tozdur da şondan soň adam bolmady Oğanistan. 9 ýyllap uruş alyp bardylar ine. Ondan soň näme çykdy? Bir giden teröristler çykdy Oğanistandan. El-Kaida diýdi, ýene näme Usama bin Laden. Ýa-ni nemede şona goldaw berenlerden Saddam'am, El-Kaida ýene nämelere de goldaw berýär bir tarapdan ham. Amerika näme üçin Oğanistana girdi? Kemine demelemizden ýa-ni Türkmenistan problemasydan bizi uzaklaşdyrýan nemelere wagt harjamaly haýyşdenden o ýa-ni Türkmenistana degişlerek
Demelerden bizi uzaklaştıracak olup berýärmiken diýip neme Yo, hoş. gowma gelýär. Yo, bir giden zatlar öňem ýazypdyr da umuman nemetjek bolýan sapar bu möhüm ýa-ni wagtymyzy ýitirýän mesele Bizden däl bu. egzamin almajak bolsaň, egzamin verme dememiz de ýok. Yo, sapar men hazır aýdyp bereyim, men sözüm jemläýin. Ine bularyň berýän zady şu. Amerika erwet diýmeli. Ýöne erwet bolup biler. Ýöne bizim bir gatnaşmamyz boldy bular bilen. Ya Orsa erwet diýen ýöne Amerikada erwet diýär. Erwet bolsa bolýar, hani näme tarapdan erwet? O senin şu wagt o girip duran telefonuň Amerikanyň önüm bolsa. O içindäki ulanýan iPhone ýa-da Android bolsa, olam Amerikanyň önüme. Bizden içinde oturan Zoom'u da şol. O Zoom'am Amerikanyňky, internet Amerikadan çykdy. O ýanky näme bileýin, dünýä nemesindäki kanunlar ýene de Amerikadan çykdy. Köp zady dollar şonunky. Birem erwet diýär. Türkmeniň taňrysy, ýani gök taňry. Hawa Türkmeniň taňrysyny öndürýärler. Gök taňrysyny. Ýani Baba Araplaryň taňrysyny öndürýärler. Togo. Ýasap berýär, taňry ýasaýarlar Amerikalılar. Ors näme etdi? Ors paht etdir däsen, utanan okma. Orsun pahtasyny ýygdyň 70 ýyllap, 100 ýyllap şu neçeli. Ol sapara bilen suratlar görkezeriz. Göktepe galasyna ýykan günleriniň ertesi ýa paht ekdirip başlapdyrlar aglar. Demir ýol geçirip. Paht ekip ýör, seniň ata-babalaryň paht ekip ýör, toprağa bulaşyp. Suratlary bar onuň. Ýanky o demede Çerjoň Buhara taraplarynda eýem üzüm ekip şerap ýasap ýörler. Ort demeleri. O Türkmenin özök Türkmenin paktek ýa. O garyp görürler. Toprağa var demeleri. Biz ýörüýtip bir demedeli kemine o taryhy nemeler gaty. Ödem ortlar ýa ortlar üçin ýa hiç o döwürlerde Sovet siýasaty bolman soň açyk ýani pikir edýän zatlaryny ýazypdyrlar da. Bizim göwnümde ýani degiçi nemeler kän olun öňe hakikat taryh faktlar. Biri ýani sömürmäle gelenlerini gidläp duran oklardan. Bular Porsi barany näme diýerler. Bular ýalak. Sapara ýani nemäni bilmek gerek. İngilisler bilen azjyk bir gatnaşy bolupdyr. Cüneyt hanyňma. Neme gurýarlarda? Elektr stansiýa gurýarlar. Şol ýol ötende gres ýokmy? Näme şoňa? O taýda Cüneyt ýok bolun beýle kan. Näme haýsy kan şol? Ne hiç İngilizlerle bağlanışıkları yok da. Ors gelýär. Paht ektirip başlaýar göne. Hiç zat yok we Sovet Soýuzda dargaýança da gaz surosy geçmendir. O indi bilmedim ýa-ni gowy erwet meselesi däl bu taýda. Ýani kim näme edipdir meselesi. Gowy erwet meselesi däl. Kim näme edipdir. Bilmedim, kıyınmı kalmadı düşünmek. Uzatlar sapara möhüm ine ýörüýte. Bunu men bir zada aýdaýyn. Bizim iýleşlerimiz ýani barikadan aňyr tarapynda. Bizim şu alyp barýan siýasatlarymyzyň täsiriniň nähilekdigini Ors düşünüp başlady. Ýa düşünen okdy. Ýani terjimeçini tapýanlarlar da. Olaryň terjimeçileri bizim Türkmenlerimiz bolmaly. Ors gowy siýasatyny ýani Türkmen territoriýasyna nemäni propagandiýa edip YouTube'da kän ýani rolikler goýup başladylar. Goýmalar. Ors bilen doganlykda gatnaşyk. Bir Tekaýewa diýip bir iýleşimiz bar, bir gelin owadan typaý neme Türkmenistanda bir ors bar. Adyn neme durmaýan diňlärsiňiz neme dersiňiz. Alyp barýan nemeleri ýani Cüneyt Han basmaçy diýär de, olar erwet adamlar. Ors gowy adam ýa-ni. Bular bize ýani tualet getirdi memesine etdiýärler da iň soňunda. O bizi ýani medeniýete demedipdirler. Şu ors bolmadyk bolsa biz ýani neme kenik.
tuzemsi yani näme diýär. Demelerini Ýabana, gerçekten ýabana. o yani şu bu propaganda kontr propaganda demesine başladılar. Öyle bizim Türkmenlerimiz öğrenýändirler. Öyle biraz demesine Yok gerek Sapar bize şu başlany gerekse ýa-da göreli hani ors näme edipdir. biz hiç dememiz Bize yok. gerek başlamalı. Olar O garaşyp görs. demediğine dememiz yok. Öyle bizim halkımızdan kimin kimdiğini, o kimin näme işleýändigini öyle şol gelin yani ortaýatda yani Türkmen näme diýär ady bar Türkmen Общество Türkmen mi yani Satechnik, Общество Satechnikov dip deme var. O bir yerine ne maşendingizin adı çıkar, o gelinin adı çıkıyor. Bular yankı deme bilen neme hasır huşur o yürüyitler vardır neme kulüf dip o şeyledir. Bu atlar biz takip ediyoruz. Biz şu demeni kovdu öğrediktir. Yani mi iki kulluğu bu da atlar analiz ediyor. Biz hem goranmalam hem demetmelle. Yönü bizim düönük kontinjanımız kategoriyamız Türkmenin içinde Türkmene dönük gatlak 40-50%'den geçýändir. Şonu elimde ama bilgiňizde bolsun. Sebäbi ors bizi gow edip ýani öz nemesinde sokupdyr. Ondan aňsat çykyp bolmaýan bolmagy mümkin. Pak tekmen baýlydygyny gören Türkmen kän şey diýel Sapar. O orsun size tuvalet ýasap berende de ynanýanlar kändir. Oňa da Özlerem birinji ýazak tuvalet Trabzona gelip görüpdirler. Osmanlı bilen uruşup ýörken. O da atlan nemesi hiç olun yönü yani biz modern Türkmenistan'ı Döwrebap Türkmenistan'ı kurmak mecburiyetinde bolmasa biz aya uydurup bilýär. Sebäbi biz gaty minusda yani yönü idealyan olsa hiç olun yetip bolur yönü biz yani çyzyň altynda Gatı minusda. Yani 50 yıl mı, 100 yıl mı? O da belli değil. 3 nesilimiz yani boşa giden köyün nesilimiz var. 3. Yok edilen. Yok edilen de bar ayak üstünde gezmiyor olun yöne. Bağıraplı. Deme, şu sindromlu. Yani 50 söz bilen yetişen adamlar ama ministerlerimiz var. 50 sözün içinde geçen giden spesialist yasaklap gören adamlarımız var. O käbirin eline dubinka verdiler. Yani kamçı yani şoma mengdes yara verdiler. Ten türmez alıp protayda yencip yiyordu. O bir böyle o yani bağlını başka yerine iki şaya vermiyor. Ortada da hiç sat yok. Yani gelecek niyetiyle yatırım yapılıyor. Ne böyle ki? Bu tatlar korkunç tatlar. Yani düýüp nemeni görmeni öwrenmekden görmekden mahrum edilen biz o tatları aza kendi aklım diýetdi şoň üçin aýdyp otursa. Sizem şunu şu tatları düşünmän size biri edip bermese mümkün nädir? Şu edip berjek adamyny öldürürsün. Onu edip biyorsunuz. Suğun içinde edip gelip biyoren zadın şodur. Size şu sizin düşman deyip o türmeye basıp oğru deyip basıp öldürüp biyoren adamlarınız vardır. Sapara Hemmet olmasa doğru yerden geldiniz. 90% size yaşlılık yani milletin en asıl namuslu, vicdanlı adamlardır. Siz şoları ne yaatlayanız ne hormat koýýaňyz olara, ne soraň bolany dile getirýäňiz, ne gündeme getirýäňiz. Sizin ýani nemäňiz, näme diýin, aljak bu dünýede tebigata tapşyraňda da, dine tapşyraňda da, ýöne ahlaga bereňde de o nemäňiz şu bolup geçýän zatlaryňyz bardyr, görüp kynçylygyňyz bardyr. Şonu nüňetsde hak eden o milletin nemesi
Ne bu netice şudur. Bu aylığın stat bulatlar. Tide yankı yürek edip kömök edecek bolyanın tanım kendilerle. O bir hemmesinin bahanası vardır. Bir korkayandır, bir düşünenlerdir. O birinin otayda çağası vardır, ya pulu vardır, cayı vardır ya da başkaca hasap çağası vardır. O yani ya merdanla ya mende hasap yok. Biz ya o vadan düşen adam. Düşüneceğiniz var. Bunu hasen edecek diyorum doğruyanız utanmadan. O. Evet, biz cevap verelim buna. O. Kemini hasen edecek yani. Ne men senden doğru aynı. Ana. O sapara haçan islesem ederim deyip o cevap verdiler men bana. O. Şeylere kolýarmy bilmedim. Yani yankı neme doğru sapara Türkmen dost bilen düşmanın yerini çalışıptır elmudama düşmanı dost diye dosta da düşman O da diye. tarihi ters yazılan çok şeydir. O Tarih tarihe ters yazılan son yine şol yankı nemede ol biz Günwatardan misal veren wagtda Günwatar häzirki görýän modern medeniýetiň düýüdür we häzirçeliğine. Yani ilk çıkan ýeram şol. Şu wagtdan şu öňüni çekip barýar. Yetip bolanok, yani hiç kime yetip bilenok bularyň izinden. Ol keme yetmek üçin hem şolardan kredit almaly. Bütün dünýä. kemine ne men zayit aldım da. Ha. O ne Şotrastaveli Nur Pomma oldu da şu adı ön Krimskide. Köçeçün Hmm. adı. No. Çünkü şol kimin çatırının çünkü şu taydan çukur kaldık. Pad neme için. Yani dağın fundamentu için. Hı hı. 2 metre daha 3 metre daha vardı. Sonra çıkan dağıtılan nemeti yani medisinsk laboratuvary olup durmuyor ya da çağsı olup durmuyor. Probirkalar var yani yemen apteklen nemeli probirkaları, dermanlan kapları, spritlen nemeti demir. Çok oraya alaklar çıkıyordu. O bir gen görüyorsa Türkmen'in nemesinde berde yani tüyşö entek inni çıkmalı. O dağıt bulmalı eller. Depo yağlak neme çıkıyordu. Katı çumun değil. Sonra ne tarihini ben emetsem şu tayda polk durdur da. Yani ki Akpatsan polku, Krimski polk diye polk durur kendine şu tayda. Hmm. Onun kadiyat olun neme çıktı. Bu gidili rahat olun onu da aydayın. O su çıktı. Turvo yarıdı da. O çoyun turvo. Ödem yüzlük dağ var 75 bol yani Şehrin su nemesi mi? merkezinden onun yani Vodoprovodu da adı can ettik geldiler ne ettiler. Hem yerini varladılar. Hem yerini yaptılar taştı onu. Yok akıptı. Hmm. O ödem go su kerden gelen su kendine. Hmm. On yani yapacak diyelim yap bilen okur. Şehrin hem yerini su kediliyor o tayda akıptı. Ödem kerden yani çeşmeyen su yalık su. Hmm. Bu adam şudur. Tabii ol diyemedim dağdan bir yerlerden gelen olmalılar. Şu kadim turbo nemettir. Şu bir yerlerinde turvanı yankı ul kuruluş kolonu ketay mesela. Şu geliyor. Öyle böyle çoyun turbo. Ne bizim şu zaymızın suyu şu taydan geliyor. Hmm. Ne tarih bizim bilem yok da hiç sadece bilem yok. Öyle tarihimizde bilem yok da yaşan yerimizin tarihi şu. Hmm. Yani şu tayda ya bir polk durup da. Krimsk polk deyip şu nemede şu adını nakıptırlar. Bizim köçölümüzün adam şol oraya alattır. Yani son ne tavet nemeden son Nurverdi pomma komşuyumuzdu da çok çağlar biraz ileri bir de yaşadı. Şu adını nakıptırlar da çok köçe. Sapara Tarih ikimiz gatkan urun edipdir bugün. Illeşler ya bilen bol ya. bilelikde ýöne. Benim esesimen bu olup başladı ýöne. Bildirýändir. Jemlesem bor. Bor. Toru yok bolsa Cemlel bolmasa biz başka tarihlere geçip gittik de. Şeylerek onda sapara jemläle
Kan uzun oldu. 2 saat geçti. Unda iyileşler. Sağ olun. O soru berenimiz için, yazanımız için. Hem Sizden her abone duruzat olun. bolmalıdır. Täze Türkmenistan'ı bahımrak vurmak isleyen olsanız, in olmanla abone olun. Sudatları yayradın. Demedin. Yani Hasan olacak deyip deyip Yo, demedin. 100 bin sana o şu tayda abone bolsun. O 100 binden Yazın. geçti. O time ödüm düzeliyor. Çök ya o tay taşlap gidiyorlar abi. Şoňa da yaram ýany bolsaňyz size täze Türkmenistan gerek gel. Yo şu taya yine köpsi yazılmanı görüyor da yine 21 bin adam. 21 bin Toğdun, adam Türkmenistan aşağı yukarısına getirdi de şu an. toğdun prezidenti ýazylman görýärlerdi. No. Ya köpsüni hem offline hem görüyorlar sapara yüklep Türkmenistan'ın içi şeylere. Yok esasen hem haber kanalının nemeleri telefondan telefona köp geçiyor ekeni. Öyle yöne yazılmalısınızdır bu yine anır tarafı korkuzma üçün yine bulan bilýäňiz korku. O siýasatdyr. Diňe siz korkunuz yok olarım korkuya. O size biraz goşak bolup. Bunu bir siýasat hökmünde görmeli. Dogry aýdýaňyz sapara yani kanala yazılmagy siýasat hökmünde kabul etmelidir. Onu biz siz isleýäniňizi görýärsiz. Yani siz islemeýär diýip düşünýärsiz. 5 milyonyň 21 bin adam isleýär garany isleýän ok bolýar da. Biz şeylik düşünýär şu an. O bizi bawaraply. Nähemçi diňe bawaraply bolmalylar o. Bir kelländi agran salmaly. O tidem salmalylar. Var bu demokratiýa diýilen zat ýokmy sizde diýende. Siz hem o demokratiyany ulup başladınız. Öğren öyle. Deme deňlik diýär-de, deňlik bolsa o tidem ýani barmasyňyzy daşyň aşagyna goýmalsyňlar. Onda sapara jemläle. Bolýar, sag bolun, taglykda görüşelim. Bolýa, sağ olun. İyileşler. Sağlıkta görüşelim.